Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapar Ağa Aydın hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine. Aydın salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur Kemine. Salam Saparağa, kemine, ildeşler salam Aleyküm hemdenize. salam Aydın. Sapar Ağa Aydın her 6. gün bolşaýaly. Bugün hem soraw jogap, ýöne soraw jogapdan adamlarymyň üşýänçe ýa-da günüň temasyny diýeli ýa-da şuňky günlere değişli temalaryň gurrun ne diýäsde ýa-da wajyp meseleler boýunça. Gurrun ne diýäse o illeşler ine Türkmenistanda bir halkyň ýa-da köpçüligiň bir pikiriniň ýuwaş-ýuwaş üýtgemeginiň netijesinde belli bir derejeli hereketler başlady. Bu hereketler yani ilk başlan wagtynda nähili diýip aýtsam bir edil soňky gün bolşaýalyk neme Türkmenistanyň üýtgejek gündäki ýalyk bir görnüşde bolanokda elmydama başynda başlan wagty azjan bolsa goşakrak, sadarak nemeler bilen başlaýar, soň bu çylşyrymlaşýar. Ýöne sada bolsa da, goşak bolsa da bir zat var. Şol düşünjäni dogry goýmasaň ýalňyş gidýär da. Soň maksada ýetip bolmaýar. Ýa bizim maksadymyz näme? Birinji maksady belli etmeli. O maksady belli edenden soň şoňa görä ýol alýanda. Yol alan wagtyň ýoluň başynda da näme de bolsa da sada bolýar. Ýöne ýoluň soňuna maksadyň ýetiljek derejesine baran wagtyň eýýär. Sadalyk ýa-da goşaklyk bolmaly däl. Şo zadyň üstünde işlemeli biz öňki ýalňyşlarymyzy gaýtalatdyrmaly däl. Ine gowy görnýän zatlaryň käbirlerinde aslında tersinedir, gowuluk ýokdur. Diýilen ýaly neme bardy? Öňüne konsullugyň öňüne çağırdylar adamlary. Çağırıp şo taýda şu başdaky bir duzakdy da. Ýöne şu wagt ýene de şonuň ýaly zat bolsa, şuňky ýaly, şo wagtky ýaly bolmaz şu gün. Ýöňden başgaça bolmaly. Ýöne näme bir indi çağıran oklar. Näme üçin çağıran ok? Bir ýoluny tapsalar, şu adamlaryň ýangyny söndürip biljek bir urun tapsalar, neme daýmeli hukma suratda şo taýda çağırarlar. Ýöne Türkiýanyň hem azjygam bolsa Türkmenistan ýa-da Türkmenistanyň watandaşlaryna bolan siýasaty azjyk bolsa da üýtgedi. Şu üýtkenligi sebäpli käbir zatlar edip bilen oklar ýöne de güýjüniň getdiginden edýärler. Ýa-ni Türkiýanyň siýasaty hem düýpli üýtgedi diýilen manyda däl. Ona hem häzir düşündirjek bolars, ýa-ni bolýan zatlar barada. Aeroportdaky meseleler gün geçdikçe canlanyp barýardy. Hakykatdan hem canlanyp belli bir derejelere geliberdi. Ýöne neme var da? Talap diýilip bir zat var. Talaplaryň köpüsi siýasydyr ýa-da öz behbidine tarap bolýandyr. Ýa-ni bizim Türkmenistanda öz behbidi üçin etjek bolýar, erwet diýip pikir edýärler de. Onuň manysy var. Ýa-ni kommunizm 70 ýyllyk, 100 ýyllyk bir kommunizm nemesinden geçenden soň elbetde öz behbidini gözlemek ýalňyş bolýar. Yani kommunizm de şonuň ýaly. Ýöne ösen ýurtlaryň hemmesinde de her şahs öz behbidini gözleýändir. Yani her kim öz behbidine ýetip bilýärdi. Şonuň üçin hem gowy ýaşaýarlar. Zat däldir diýip. O aýyp zat däl. Ýöne kommunizmde şu diýe öz behbidini gözleýär, baý boljak bolýar, han boljak bolýar, ýene bir zat boljak bolýar diýilen düşünjäni oturýarlar da. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Gynansak da o döwürlerden geçdik. Entegem şo döwürlerden döwürleriň soňunda bolup bileriz. Ýeňiş kazansak elbetde bu nemeden. Ýöne ine aeroportda häzir videosyny hem göreriz kıskaça. Neme var da? Ildeşlerimiz bilet yok,
diye bilet kımmat diye umuman yağ yok, un yok meselesine gelýärdi. Bu zat siyasi bir zat däldir. Bir bähbit barmy? Bar, ýani dogry bähbit. Bilet tapsa gitjek biken diýilen ýalyk düşünje bardy. Ýani biledin näme üçin ýoklugyny soramaly biz şu taýda. Bilet näme üçin ýok? Ýani hamala daşarda uçar dur, garaşyp dur, ýöne biledi beren oklar ýalyk bir düşünje bardy. Uçar ýok ýani aslında o taýda. Bar uçarlar hem uçuran oklar. Yani Türk hava ýollary gaty ýani Ýewropada iň ullarynyň, belki de iň ulusdur Ýewropada. Bir firma islendik ýerine uçup bilýär, dünýäniň hemme ýerine uçup ýör. Türkmenistana uçup bilmejek derecede eciz däl. Garaz onun nemeleri var. Şoň üçin ine ýollar näme üçin ýapyk? Men näme üçin bilet alyp bilem ok diýilen ýak näme gelmeli ýak. Bilet näme üçin ýok? O sebäbini soramaly onuň aňyrsyndaky. Aýtjak bolýan zadym şol, indi şonuň üstünde gurrun eders. Ine şol nemeleri dogry sorap bilmesen köp zat üýtgemeýär. Soň biz gıygyryp neme edip ömrümüzü geçirýäris dahi. Bizden öňkilere gıygyrman geçirdiler. Biz hem ýalňyş gıygyryp geçirjek bolsak bolmaýar. Şoňa ýol bermeli däl, hemme zat dogry alyp barylmaly. Diýilen mesele bar. Soň beýlek tarapdan hem ine ýani şol habar alan Ihlas habar agentstwasy diýilýär ýa-da türkmençe agentligi diýip aýdylýan ýaly habarda berilenne görä. Soň Demirören habar agentligi diýilýär. Bular döwletiň nemesindäki ýa-da döwletiň habarlaryny üpjün edýän gurabalar bular, firmalar, hususy firmalar, ýöne döwletiň esas habarlaryny üpjün edýär. Ýöne habary bermek hem habar kanallaryna galan bir zat. Habar kanallarynyň siyasatlary bolýar, her haýsynyň öz görüşi tarapy. Umuman sapara gündem bolmaly diýilen bir söz bar da ulanýar. Türkmenleriň şu ýagdaýy gündem bolmaly bolmady. Oturmadı. Yani gündeme oturup bilmedi. Oturmadı. Ine Oturtmadılar. oturtmadılar. Yani 2,5 ýyldan beri yollar yapık ve 1 milyonun üstünde adam var belki de. Olaram ýurduna gidip bilen ok, gozgalan çıkarýarlar, bunu görmän geçip bolan okda. Bir ildeşimiz aýdýar, pulum ýitiripdim diýä, soň şona hemme ýerde habar edip beripdiler diýä da, bir 5-6 ýyl öňden näme diýä. Kirjek ýa-ni meseleni. Ýöne bu ulu mesele, näme üçin berilmeýär ýa-ni. Şoň üstüne durmaly. Sapara aýdym. Bolýar, kemine düşündüm demäňi. Sorulaňa diýin. Yani medya yarardır. Öyle katı güçlü yarardır. Bunu kullanmağım ütköşü tiltimler vardır. Ne şu yağday yani yarlıp barayan demeni kasid etmek değil yerden orsçu. Şunu yani yangını körüklemen, şunu söndürmen nemesine uğrup durulun. Yangın yanıp dur, onu sen yok deyip bilen ok, o var, o yönü şunu ulolma diyalak filtreden geçip biraz köşeşör yalak yağdaya getirmeliler. Ne şu at yedilen dat, ne şu ben görüşüm şonalak böyle devletin kontrolünde. Yani ilk haber agentsem yanlış medya değil ya den Türkçe o devletin nemesi o şolong filtreden geçi işleyen demeler vurmalar olur katı o uliyet. Bunu
Öldürçü yani Türkmenistan'ı hem gönlü devmirler. O şolur yalak tiyatatı vardır. O anırtında da behfit yatanlar. Bir topur adamın behfitler vardır. Bir topur firmaların behfitler vardır. Şolun demelerini, behfitlerini mahrum etmelerle. O da bir kaptarlan yani Türkiye'nin iş adamlarının behfit için belki de kovult bilir. Doğru olduğunu bilir. Yani biz için doğru zat değil. Ne gödüğünü tutup görün ne Türkiye yalak devlet özbaştak devlet o 2 yıl Türkiye'de samolyot uçmasa o yol yapıp olsam bahane tam olsun pandemi diye yeni son mendeş o tadı da pandemi vardı o yaylap olurdu haber agentleri nemeleri dünya nemeleri yaylak reaktör workuyordu. Ya yaka Türkiye'den İslamlık devlette 2 yıl samolyot yolu yapın. Şu tayda neyle reaksiya bolmalı. Ya daşından içinden yani halkın ödünden ya da başka devletlerin nemelerinden ütküş reaksiya oldu. Nedir? Şu realak yani Türkmenin reaksiyası alak Türkmenin arasında nemedilen yani görkülen reaksiya olmadı. Hem tüpü beyle Türkmenistan var mı yok mu? Adını aytmalı da neme diyesin. Bolonu bolmanı betse dengeyalak neme. O millete öz devleti hükümeti etkermeyen oldu milleti başka milletle ne için etkersin? Dilen doğru ortadadır elbette ama. Ne demeni yani havari gündeme oturduk bilmediler de. Oturtmak istemediler diyelim. Oldu. O elbette biz bunları hiç yani Türk demelerine pretende bildirmemde yani memde da hakkımız hukukumuz yok. Öz siyasetler var, öz defitler var, öz nemeler var. Her kim öz nemetini oynayan da. Şunun için bunlardan katı yumuşak görüp görmemiz doğru değil. Yani biz bu dağıtları öğrenmeli, seyretmeli, düşünmeli, fikirlenmeli. Kandidatlar ardından gelecekte de şunun alaktır. Dışarı, içeri ilişkileri vardır, kontaktlar vardır, katnaşıklar vardır. Sizin şu zatları görmelisiniz, öğrenmelisiniz. Behfidiniz olanı neyle hareket etmeli. Bolmanla neyle hareket etmeli. Bunlar devlet katnaşıklarının bir nemesi. Yönü Türkiye'nin yağda kıyın. Bunu bu şeyde filtreden geçirdiler. Yani ETV'nin bunu geçiren bilmeyenler. Tabii yeke Türkmen derler. Yani Türkiye'nin problematik. Yangını Hayda. Kavadalı söndürüyorlardı yani. Oh, Büyüklü söndürmediler. oh, Uzun mühlette bu tersine işlep başlayacaktı. oh. Tabii yeke Türkmen problematik derler. Belki devletlerin nemesi var. Yani Türkmen'in problematik spesifik problema. Bunu Türk yetkililerin bilenler anlatmaya da geçeyim kendine. Yani bir arada bir anlaşmalar ya da nemeler, araçlar yani buldurak iş adamları vardır, şoma menveş nemeler vardır, araçlar vardır. Şolar bunu yani yine de orçu nemedeyin, kaside diyendirler. Yani balansir de diyorlar da yoğuşu diyorlar. Bu da atlan hem meclisin biz aklımızın bir yerine koymalı. Kimin kimdiğini, ne yemediğini, zatları
görmeli, bilmeli, netice çıkarmalı. Ben görüşüm her şeylere hakemini. Evet. Hava aydın görüşünü hem alalı ildeşlerini dinlesin. Men görüşme birazcık başka hilirek. Sebebi yine Amerika'da yankı politsiya birine tutsağı edecek vakti öldürüyor da yanlışlık bilen. Yani ona bir kaza diyeli. Yöne öldürüyor bir adam ölüyor. Bilip öldüren o demal bilmen yani ayağıyla basan için. Onu son havarı dünya yayrandır. Hem yere yankı gündem oldu. Doğru mu çok havar? O gündemi kovatıp oturdu. Türkmenin gündemine, bizim gündemimize de oturdu da. Hava. Yine şol ölen yankı Afro-Amerikanist diyelim. Ya, Indi ne için? Yine ola adam öldü gitti. Ne için şol dünyanın gündemine? Onu biz varıp soramadık onlardan, Amerikalılardan. Bize görkezin ne olan değil. Birinci Amerikan içinde başlandır. Halk ayaklanıyor. Sebebi o yerde halk diyen bir neme var, düşünce var. Adamlar ayaklandı. O ölen adam ölüp gitti. O hiç yere жалоба eden o hiç kile bir çağrışam eden o hiç sadede. küçülüğüm yok diyeyim. Yok ama öldü diye de öldü yani. Ölen adam hiç sadedip bilmiyor. Öldü yani şun arkasında milyonlarca adam köçeye çıkandır. Yine bu yine şun neticesinde yani şol adamlar etti ya gündem şoların neticesinde gündem böyle. Kaçan da şol milyon adam telefondan yankı YouTube'da, Instagram'da yeni bir yerde olur paylaşıyor videoları. Son haber kanallara alaşsız mecbur ediyor haber kanalını. Haber kanalı paylaşmaz o kanalın yankı kımmatlığı düşüyor. Reytingi düşüyor. Hava bahası düşüyor diyelim umum maydanda. Son bahasını düşürmemek için şol havarı yankı tiz vaxtın özünde has qol edip vermek isler öz yankı näme diýilýär ona reportör değil yani yerine yani vakan yerine uğradıp ekiplerine şu yerden gönefirler edip biler her hili adayda şolardan öne geçmeli. Şu an konkurensiya var olan arasında da. Bunu aydıp bildi. Indi beýleki devletlerde de hemmesinde de şoňalyk. Bir yerde yankı bir karar çıkya nämeler hakında mal yetiştiren, ferma saklayanlar hakkında bir karar çıkya ayaklanyalar, köçelere çıkyalar, köçelere yapyalar. O videolar sonra özleri telefondan çekiyor. Olar hiç gele ministerstva giden ok ya da yine bir yere giden olar. Özleri şonu gündem edip biliyor. Mecbur ediyor haber kanalına. Yani Türkmenistan'a gelende yine bizde de şol vaka oldu. Yani Süleyman vakasında. Neçe san Türkmenşan videosunu paylaştı sizin fikrinizce? Yüzü geçti mi de? Paylaşan adamlar, şobur adamlar. Neçe adam köçe çıktı şunun için. Sebebi neyme? Abi bizdeki düşünce şu Süleyman kim? Yani o Amerika'daki yankı neyme? Süleyman'dan has üstün biri değil. Fikir eten olmalı bizim halk. Yani bu zatları dile getiren altına hemen kahar gelip biler. Yani elbet bir zat yani yönü hakikat şoňaly ga hakikat sen görme onu başgaça gör tapal yok yönü hakikat şol. Yine Süleyman ölende Türkmen köçeye çıkıp bilen o. Milyon gerektel bize belki bir 1000 adam çıkıp bilerdi. Sever Süleyman'da da videolar koyuldu. Videolar paylaşıldı. En atası çıkış etti. Son näme için o Türkmeni sen gündem etmeli eger dolar özleri hiç sadeden o. Hiç sadeden o da. Gündem dünya özlerin öz edip bilýär halkyň. Men şo tarapdan seyretdim. Yani şoň ýalyraktır diýen. Bir adam edýär, Türkmende beýleklerem ya da bir adama bir zat bolan ýagdaýynda maňa bolan ok diýär. Halk diýmek, halk içinden 2 adam, 3 adama bir zat bolanda halka şoň täsiri bolmaly. Halk şonu duýup bilmeli, ne şonda halk bolýar. Bolmasa halk olup bilmeyen sürü bolýar. O sözem var. Sürü başka bir zattır, halk başka bir zattır. Sürüde içinde 10 kişini öldür, o sürünün işi yoktur o 10 kişi bilen. Son 10-ondan ölüp kutar ya sürü. Sürün emmesi kutar ya. Aydın o yank nemäňden uzaklaşmaňa bir zat ýat bolup geçeýin-de.
Nick Colony deyip bir Deutsche Welle'nin yankı habarçısı var da reportörü. Hem yazıcısı hem reportörü da. Böyle kanallarda da belki çıkayandır. Hemen köplenç Deutsche Welle'de görýände. Yani şol nemeler bilen Kate bardır. Şolar bilen bir çıkış edipdi de. Şonda bunu diye halk görmese düzelmeye deyip ayttılar çotayda. Son bunun arkasından halk bunu görür mü deyip soradılar da. Yani halkın görme bilen düzelecek olsa onda halk görür mü deyip soradılar. Şu Nick Colony, yani Nick Colony olmalı, familyası Colony. Şolaytdı, men deydi hiç il umut göremek deydi de, 1,5 yıl bundan bizem çıkardık ona, neme. Göremek deydi, şimdi ne için göremek diye, sebebi yankı aydan var, Süleyman'ı, hem subutnamalar var, ecesem çıktı, yankı Kağan'ın içinde bir çağacık öldü de yankı, hemen gözünün önünde. Hiç neme yoktur, ne o demek biz halk değilen tek. Okay. Şonun için de arkayın bir adam çıkıp men halk deyip bilýär. Jogapkärçiligim yokluğunu bilýär. Men halk deyip aydyp bilýän, halk diýilen zat yok da ertir birun paýyn berer ýaly. Sen misin halk gekejözüň diýer ýaly adamlar yok. Bu zatlar şo yerden gelýär. Ýöne şol yankı Nick Colony'nin aydan dövründen beri köp zat ütköde yankı ütköçlükler boldu. Ona yankı Häzir pikirini ütköden alıp biler. Ava indi şu at nemetsen ava gürüňdeşlik etsen şu at ava başgaçarak edip analiz verer. Ol ayrı mesele. Ýöne biz häzir nemäni görelim. Kän wagt ýitirmän. Şu ildeşimizin ekranlara reportaj berişi talaplarına görkezýär. Şoň üstünde işlälim. Soň soraw jogaplara geçerse ildeşler içinizde hazır soraw yazanlar var. Azyrak neme berseňiz, ruhsat berseňiz şu videonu hem görüp soň geçeriz. Dinlälim şu taýda. Çünkü Türkmenistan bize bilet satmıyor. Kim daha fazla biletin fiyatından daha fazla para verirse onlara bilet satıyor. Onun için biz burada yatıyoruz. Kiramızı bıraktık, işimizi bıraktık. Herkes burada. 400'den fazla kişi var burada. Türkmenistan'a gidemiyor. Ben kendim 3 aydır bekliyorum. Ben de 2020'den beri bekleyen var. Mayıs'tan beri bekleyenler var. 2 aydır burada yatanlar var. Bizim yeme içmemiz, her şeyimiz arkada duruyor. Bize bilet vermiyorlar, göndermiyorlar. Buraya çalışmak için gelmiştik. Şimdi çocuklarımız büyüdü, artık yanına gitmek istiyoruz. 2020'den beri gidemiyoruz. Sırada ismimiz var. Ama buraya gelince sırada ismimiz çıkmıyor. Kim para veriyorsa onun ismi çıkıyor, onlar gidiyor. Bizim o kadar para vermeye paramız yok, gücümüz yok. Biz 300 dolara bilet alabileceğiz. 2.000 dolara, 3.000 dolara bilet alamayacağız. Burada soğukta oturan, azap çeken biziz. Hiç kimse iyileşler dinlediniz. Yani talep ortada, açık. Hem zat düşnüklü. Şimdi bu taýda Gülbahar ildeşimiz, adı Gülbahar olmalı yanlışmasam. İldeşimizin gatı mertliği hem zat ortada. Yani bu aytjak zatlarım Gülbahar'a değişildi. Şonuň üçin men bu taýdan ütködeň ýalňyş düşünilmezligi üçin Edil Gülbahar'a yüzlenýän ýalak bolmasyn. O ildeşler indi şu taýda kim çıksa da yani köp türkmenlerin 90% diýip aýdaýyn. Aslında 99 diýip aýdasym gelir, ýöne 90 diýip aýtaýyn şana. Talaby ine şunun ýaly boljak. Bilet yok. Yurdumuza gidip bilemiz yok diýilen ýaly neme boljak. Jogap bu işin içinde birinciden jogapkärler ady geçmeli. İkinciden hem bilet yokluğundan değil. Bilet yokluğundan değil, yolların yapıklığı. Ya da yollar açık da bilet yok gidip bilemiz yoktan değil. Sen eýranyň üstünden gidecek olsaň öňüne böğüt goýýarlar.
Azerbaycan'ın üstüne gidecek olsam öňe böwet goýýarlar, Türkiýeden hem uğradan oklar ve bu arada şu wagt goňşy ýurtlar ve değişli ýurtlaryň hemmesi bilýär. O mesele däl ha. Yollar yapık. Şu wagta çelle yollar açıldı diýip neme düşünjeye yaratjak bolýarlar da. Komünizm döwründe bir taraplaýyn habar berilýänligi üçin şu dogry kan diýip soň bir aýdyň bilen biz gurrun edýäs-de. Komünizmde adamlar şeýle bir agyr, şeýle bir hapaçylykly, keselçilikli şertlerde ýaşasa da edil cennetde ýaşaýan ýaly pikir edipdirler. Olam şu propagandanyň täsiri bilen. Çuňgur analiz edýäs-de, haýran galýas. Edil şol nämäni berjek bolýar. Ýani bu döwürde ol mümkin däl. Ýuwaş şu nämeden syýrylyp çykýandan görýäs adamlar. Ýani bizim bu taýda aýt geçmez adymyz. Baba talap onun ýaly olan ok. Yollar näme üçin ýapyk? 2,5 ýyldan bäri Türkiýe bundan gören okmy, eşden okmy? Köçe çyksa tutýarmyz, bir hepde gezdirip, aýlap soň ýollaryň ýapyklygyny bilýär, goýberýärler. Bir aýyň içinde 3-4 gezek tutulanlar bar. Daşara çykyp işe gitmeli ýoldaýyzda. Diňe barlar bar. Tutulup durlar ha. Ondan ölenler var, näçe adam öldü. Bu zatlar, esas şu zatlar belki soralandyram. Belki soralandyram. Hemmesini beren däldirler. O taýan bar. Ona aýyp geçmek gerek. Edil näme bolmasyn. Belki aýdanlar hem bardyr içinde. Yani umuman gidiş gowy ýöne talabymyzy dogry oturtmaly. O ýollar näme üçin ýapyk? Gorkýaňyzmy? Näme üçin gorkýaňyz? Günah işetdiňizmi? Diýip sora bermeli. Zatlar kynýar. Şonuň ýalyqrak näme bolmaly? Diýleşler. Ýoş soralara da geçip biler. Sizin hem bir aýtjak sadyňyz bar bolsa. Lokan ýok kimini sorulary geçip biler. Ýöne ýoluň näme üçin ýapykdygyny şunuň öýlerini aýtdyrmaly, hökümet aýtdyrmaly. Bizim bilenimiz ýa-da pikir edenimiz ol bir tarapy. Ýöne hökümetiň öýdi, ýoly näme üçin ýapgany, näme üçin ýapýandy halka düşünürip aýdyp bermeli. Ýani gerek bolsa dünýä düşünürip aýdyp bermeli. Şu hökümet däli üçin aýdyp bilmeýän olaýmy? Ondan on oýnanmaly. Ýa-da ýöne sesini çykarman o işat bolmady diýip bolanok da. Sen Strauss'el kellen gumosok sırtın galdıranyň bilen ol. İşat görünenok diýip däler, götüň görünüp dur. Yollar ýöne kime ýapyk, kim üçin ýapyk? Ýani Türkmen üçin ýapyk. Taliban girip çykýar. Taliban içerli girýär. Taliban girip çykýar. Uruplu adamlar girip çykypýar. Oruslar girip çykýar. Türkmen näme üçin ýollar ýapyk bolsa ýapyk ýani karantin diýmek, ol karantin netijesinde käbir bolan wagtyny döwletde karantina geçirilen wagty. Talibanlara da değişik olmaly. O ýöne bular da diňe Türkmen üçin ýapyk. Oňa da näme diýýär? Meniň görýän nämem şo da. Diňe Türkmen we ýa-ni pulu ýenesi bolmadyk Türkmenler üçin ýollar ýapyk. Türkmen watandaşlar üçin. Ýöne Taliban üçin ýapyk da İslam wagty girip çykýarlar. Oruslar İslam wagty girip çykýarlar arkaýyn. Ýöne ýapyldy diýmek dünýäde başdan sapara. Ýapyldy diýmek dünýäde näle boldy? Ýene uzak tarihden barlak görüň, internetden tapyp bilersiňiz. Käbir döwletleriň prezidentleri duşuşyklaryny wagtyny soňa alandyrlar. 5 ay, 6 ay, 1 ýyl soňa alanlar hem boldy. Prezidentler sebäbi ýol ýapyp, gitjek döwleti ýoluny ýapyp karantina alypdyr. Şoň üçin bu ýanky geçilmeli duşuşyklar prezident izalýar. Ýöne Türkmenistan üçin Taliban izalanýar. Talibanyň wekilleri böyle girip çykýar. Olara bilemek näme üçin oňýarlyk. Olaň gözünde belki ýol ýapykdyr. Ýöne ýanky aýdyşym ýaly halk üçin ýol ýapyp diýen olsak, onda halk barmy? Sonra olsa.
O bir adam çıkıp men halk deyip bilmeyen. Ya da kemine misal için sen halka öyle diyen böyle diyen kemine de şu halkın içinden biri. Eğer halk olan olsa. O keminen ayrıp olmaya ya da halkın içinden sen prezident ayrıp bilmeyen. Yo Ya o da halkın içinden aydalı şol halkın içinde misal için bir topar vardır, terörist topar. Onam halktan ayrıp bilmeyen. Olam şu halkın vekilidir. halkın Eğer içinde halk yönü olmayan- terörist o. bu bu zatları nämetmen bir adam jana bizine halk, men halk diýip bolanok. Mümkin değil. Men halk diýen olsaň onda sen insan der. İnsan olýan olsaň bir insan özüne men halk diýip bilmeýär. Yo, bizim bilişimiz boyunca bir insanın bir kellesi iki ayağı iki eli olmalı da o halk olsa ya milyonlara gelýärdi köplençe. Şon ýaly ýagdaý ýöne ýollar ve olar açmaya. Oňam näçe aýtdyk. Ýollar haçan açylýar? Ýollaryň näme üçin ýapyklygyny düşünen wagtymyz açylýar ýollar. Düşünen wagtymyz ýollar açylýar. Ondan bäri ýollar açylmaýar. Şu wagtam açylanok. Şu wagtam ýa-ni sapara gas etdi ýanynyň näme badyny almak. Häzir kemi söndürüp ýene şu bilenoklar. yankı bireyler var. Birey var olsa bizde yani Şahs, o şahsiyetler. şahslar. Yine şahslar eğer şu yolların ne için yapıp, internet ne için yapıp, şu zatları düşünüp bilse, ne için yapıklığının arkasında ne mesela varlığını düşünüp bilse ve on getirecek neticelerini görüp bilse dilde yatman bilmeyeler. Yatarsınız yöne katı elbet bir işler görür. Yani bu katı ne zattır yani elbettir zat. Indi Ben soralara yapık- geçiver aýalyma. Deme kemine yapıktığını bu halka bir düşünüp olur yalak demetmelle. Ne ortayadık içeri işler ministri bilen o Türkmenistan'ın ne yol başlatı diyeli boş adamlar içinde. Ol çekişyerler şolong içeri işler ministrliğinin ortayadık içeri işler ministrliğinin ministrliğinin diyeli. O psikolojide Türkmenistan'la din almağı için o yolun açıktığı o arada gol çekişiyorlar. Sonra çağıryan yer. Vekilhana açıptırlar indi Vekil- sapara eşitdiniz mi onu? Kana çıktılar. O İçeri işlerinin Ne? vekilhana açacağını birinci gezek eşdi yani ömrümde. Bolup bilecek zaten. Doğru seve Türkmenistan görünüşüne göre edilen işe göre Orseydin içi. İçi. Daşarkı devletler Orseydin. İçi. o prokuroru gelip ne Ministerlerle duş yani. ministrleri sonra gidip diyor. O da geng atlarım. Ne yani Türkmenistan'ın yolu Türkmen için yapık. Yani garip batar yani halk diyen katlamı için yapık. Onu ayda hep de bir tapar, iki reis, üç reis, yani içindeki pullucu adamlar giyip çıkması için. Eyleklerim yüzünün uğruna 300 tane yer var olsa çok yüzünü satıyorlar. Yani o kalana boş gidiyor diye. O yağdayım var. Halkı içine çekmelilerle. Berde bir ütköşük bir zatlar var. Bunun tek sebeplerini düşünen soňul, eşten soňul bunun aňyrtynda gaty aýlary zatlar bolmagy gaty ihtimaldir. Şunu ýeke-şolong gorkusam däldir. Bulan Yok. edare edýänleriň gorkusy bar bolmagy mümkin. Bu gatı ervet bir oyun oynalıyor. Yani onu düşündürenin bilen men bir iki yerde düşündürüp gördüm. Käbirnamelere düşünüp bilen oklar sebebi. Özüň düşünmesen düşündürüp bolan ok. Yani düşündürmek diýen bir düşünce de ýalňyş bence. Sen gurrun verýän, ýöne gurrun verýän garşyndaky düşünüp bilen ok zatlara oynalýan oyunda da ýene şu zatlar. Oyun oýnaýarlar ýöne şu oyunda ýanky adamlaryň ya da illeşleriň diýeli gözüni daňypdyrlar. Gözüň daňypdyr. Beleklenem göz açyk, şoň ýalam oyun oýnaýarlar. Yine yani umumy ullakan surata seredinde ben şonu görýär. Gatı aýlançdylar. Soralara geçelim. Soragym şoňa benzeşirek soragy bolan üçin.
Bugün okuyacak. Berdimuhammedowyň aradaky Orta Aziýa döwletleriniň ýygnaşygynda gol çekmän gaýdany Türkiýanyň Türkmenistana garaýyşyna täsir edenmidir diýe. Yani Türkiye bilen arasında bolan zat däldir ýöne. Belki Türkiye islermiti islerdi Orta Aziýaly ýurtlar öz arasında nemetsin diýip hereket edip başlamagyny isler meniň pikirimçe. Ýöne bir zat bar, ýene halkara siýasatda bir fragmentation diýip bir söz bar-da. Böleklenmek diýilýär ona. Halkara siýasatynda görürsüňiz bir zat bilen gawat gelýän bolsa, şol bir zat başga bir meselede gawat gelýän däldir. Adamlaryň kellesi arşýar. Bu iki ýurt dostmu, düşmanmy diýilen soragydyr ýa-da adamlaryň kellesinde. Ýöne siýasatda fragmentation diýip bir zat bar. Bölekleýindir, her bir bölegi öz başdakdyr. Ya, şonuň üçin neme dip durmaly däl, ine Türkiýe'niň Türkmenistanyň alyp barýan siýasatynyň köp bölegine halayan däldir belki. Ýöne gawat gelýän ýerler hem bardyr. İçinde käbir bölekleri. Şonuň ýaly işleýär, her türlü bolup biler. Ýöne Türkmenistanyň ýurdun Türkmenleriň elinde däldigini Türkiýede bilýär. Biläýmeli onu. Batyk o bilýär. Türkiye Türkmenistan'a Türkiye'nin tesiri eğer Türkmenistan'dan bir daha içecek olsa Orus ile birleşmesini bilýär ve Orus ile birleşmek var. O bizim bilen halk bilen ýa-da Gurbanoğlu bilen gürleşýär. Yok, bu halk birinciden yok. Prezident hem birinin elindeki adam. Şoň üçin näme olar bilen gürleşsin. Eýesi bilen gürleşmeli. Gönü eýesi bilen gürleş, eýesinem gönü açyk biz ýaly däl. Elbette daşynda bolsa da Türkmenistan ýene biz içinde ýaşawan bilemiz yok. Ýene daşynda bolsa da olar näme gaty gowy düşünýär. Ol esir 90-njy ýyllarda birazcık Türkiýanyň öz ýagdaýyna wagt bolýar. Ýene şo wagt käbir proýekt boldu Orta Aziýa barada Türkiýanyň. Ýöne Orsun güýji has güýçlükdi Orta Aziýada. Güýçli diýenim şolan şolan ideologiýasy güýçlükdi, ol ýaragy däl. Şoň üçin 90-njy ýyllarda Orta Aziýa Türkiýe girip geldi. Sebebi Türkiye NATO nämesi. Orta Aziýadakylar hem şol wagtdaky kadrlar NATO düşman ýa-da sapara geçen aýtda o kapitalist diýip aýdypdyr. Kapitalistlerin isteşemiz yok diýen ýaly. Türkiýede kapitalist. Şoň üçin şol ideologiýa bolan üçin girip bilmeýän isteýär. Orsun nämesi bar. O gorkadlar ben aýdyň şu zatlaryň diri şaýady 92-nji ýyl men Türkiýe gelip şu Türk firmalaryny ýeken aýdandym. O gelin garaşsyz o bizim kän nemelerimiz var, o proýektlerimiz var, o aladalarymız var. Gelin şu da 6 aýdan soň geldiler-de. Korkadlar. Ya düşünen okturlar ya da yani karankur yerler çekilecekler. Sonundan şolar gelip başladı. 6 aýdan soň käbirleri. Sonra alak. Men Gelip başladı bu. okuwa gelemde ýani okuwa gelen ýyllaryň birinden gurrun eden watym Türkmenistanlı diýenden soň Türkmenistanly hakynda gurrun etdi birazcık soň siz diýdi Oruslaryň sömürgesinde mi diýdiler? Sorady. Enem ýok biz garaşsyz näle sömürge diýdim güldü. Tarih okaýan eken özüm. Olar bir 22-23 ýaşlaryndadyr. 20 ýaşlarynda bolmagy mümkin. 3-nji mi 4-nji kurs näme? Şol bilýän eken-de şu zatlary. Menem kän garşylaşdym aýdym edil şo ýa. Göni aýtýarlar sömürgesinde diýede, göni aýtýar garaşsyz diýseň gülümseýär-de. Öyle şeyler pikirlendi. Inandıracak olan ýene belli zat görünüp otur adam ine şu wagt düşünýände nähili näme olan bolmaz.
Nohutdak sonra okuyan yollar açıldı. Son yurda bardılar. Son bu adamlar uzağa 6 ay toplanlarını kurtarır diye. Yine yere bakarlar mı diye adamlar. Yani yurdun içine barandan son diğer 6 aydan son hem zatının kurtarıya görüyen iş yok, güç yok 6 diyelim. aya 6 aya yetmeyen aydan onu. O häzir pikir etdiňiz indi ýanky näme diýeli? Ekonomikada şuňalara bir näme bardyr. Men ol ekonomika aslında matematika ýa-da statistika däldir. Ekonomika göne toplum bilimidir. Toplumu näme tanamak diýen. Kişileri Cemiyet bilimi ama. Cemiyet bilimi değil ya. Ekonomi. Cemiyetin Şey- yani häsiýeti yani özüne alyp Aa. barışı hatta az tahir Şimdi- edip aýtsak. Şu yerden kitap doğru yazıyan olsa ve ben Türkmen'i doğru tanıyan olsam özümden Türkmen olan için özümü de doğru tanıyan olsam 2 aya yetmese Türkmen'in pul soğuşu başkasıyladır. 5 ay 10 ay sonra fikirlenip pul soğuyan adam katı seyrettir. Bunun da bir sanat belki. İnvestisiya etmek yine şu neçe investisiyan yolları $100 ile investisiya başlap bilýän, $5.000 ile başlap bilýän. Näçe Türkmen şoňa gyzyklanyp yine şu videonu görýänler özüňizden, tanışlarınızdan bir statistikasyny çykaryp bilersiňiz. Näçe kişi şoňa ýalyk investisiya edip gördü. Öz durmuş üçin, çarasy üçin ýa-da alky üçin tapawdy. İnvestisiya diýen zat ýok bolsa pulu diňe näle soğuyan gününde soğuluyor pul. İnvestisyon yok yerinde pul diýilen zat gününde ayla soğuya son kaylaçı da karz ile yaşayan. Aslında son düzeldip bolya balansı getirip hiç karz alman sen ayın sonuna getirip bolya yani Türkmen karz alya soğuya aylıktan karzlarını payla yine karz alya son yalık sisteme göre. Bundan näme diýmek yani investisiya ve geleceğini alat etmeyen bir toplum son oluyor. Onun görünüp dur. Onu hatta elbette häzir diýenim bilen diýilýän zat näme üçindir ynanýan Türkmende ýene onu barlap görürsüňiz öz durmuşyňyzda daşdöwrüňizde ýa-da $5.000 toplap bardyň da Türkmenistana. 2 aýda oturar şu $5.000. 2 ay. Men nämesin aýtýan uzun wagt 2 ay diýen. O belki bir aýda ýetmän bilerler. Aydın näsen Türkmenistanyň näme üçin ýapdygynyň büyük tebärini aýtyp berdiň de. Şoň näme üçin ýapanlaryň ne daşyndan gelen adam o bir ay, bir ýarym ay, 2 ay çydap bilýär de. Soň olara iş ýeri düzgün tertip ütgemese bu adamlar barmagyny togur molberdi. O köçe çykmady. Talap etmeli. Ne gorkulýan demäň büyük sebäbi şol. Kapylar açylmaýandan. Karona, marona weýle klatlar ertekleri gırat düşürüm. Näsiz bardyňyz, 1 milyon adam bardy. Ben 2 ay 3 ay diýip kän bökret berýäňiz. O näşir bundan soň ýa problemler hem bejelip bir kayak ortağa almadı. Onun ýöne ýeki iş demedel galan problemlerim vardı. Hemmece sağlığından başlap ta ekologiýasyna çenen problemler boýnuňyzda, ýüzüňizde, öňüňizde. Bular ýene şu wagt hökümet bu zatlary ýazyp çözmedi. Bunu bilen oklar. Çözme niyetlerim ýok. Bilen bilmeýänem öňümi bilýärler. Ýani ruhsat berilýänlerdir belki de. Ýöne o zatlar birleri bilýär. Ýolum şo üçin ýapýarlar. O birleri kim? Sizin hökümet diýäniz mi? Ya olaň eýeleri mi? Men sonra şo taýlardy. Bolmasa ýani bu zatlar hemme teknik zatlar da. Yani 14 çöýede gaýtdyk. Anketde aeroport var. Günne 200-300 uçak uçup kabul edip gondurup demedip bilýär. Ödem Türkmenistana hiç bir ýanky ykysady agram salman. Girdeci olaýmasa. O gaýta girdeci getirben bilýär. Hyzmat berýär de. Ne metele ne şo taýda. Şunu siz sormaly. Näme üçin ne? Şunu şulara aýtdyrmaly. Biz bilsem
aytdyrmaly. Şu hökümet diýeniňiz bolsa, şular çala itibar bolsa hökümet. Şu meseleni aýaýdym ýeke halka da dünýä da aýdyp bermeli sebäbi siz ine türkmenler dünýä işle. Türkiye iş et. Birden problem var. O başka nerede var olsa da Germanya'da yapıyorum orada Germanya problemi. Amerika'da yapıyorum orada Amerika problemi. Şoňa değişli bir soru okaýyn Sapara üstünden. Soru şeýle. Men soru toparlap okap berjek de bir ýetiderli görmedim. Düşnükli olar ýalydım. Türkiye'de gezip görenler çıkma gadağançılığı bolanlığı sebäpli çıkıp bilen noktaýa şolar nädip Türkmenistana gitmeli diýär-de. Indi Türkiýe näme üçin çıkma gadağançylygyny goýýar? Sorak şol. Iki sebäpden goýup bilýär. Biri jenaýat işi işlesen, beýleksen Türkiýe döwletine karzyň bolsa, bergiň bolsa. Şo zatlar tölemen çıkıp bolanok ýa-da şu jenaýat işini advokat tutup yine näme diýip aňyr etmeli. Çykylýar ýöne munyň şuňa benzeş mesele gatykän ekeni soňky günlerde hasam köp şaýat bolduk. Türkmenistanyň ilçihanalary ýa-da konsulluklary hiç ýyl iş alyp barmaýar. Baryrem alyp barmaýany bilýäs. Ine bu ýerlerde de subutnamalary. Şu adamlar iş bilen şolar gyzyklanmaly. Olar pikir etmeň bäre gelip pul gazanmagyna uğradylan bir zat ýalak görülýär-de. Ine aýmradyň iň az $5 milyon pul bardyr diýerler-de. Bolup bilýärmi? $5 milyon pul nereden gazanýar? Sizden mut vermeli dokumentlerinden pul alıp kazandılar-da. Yani iş eden oklar hakyk etmeli işlerini. Hakyk etmeli işine şunun ýaly ýagdaýdaky Türkmenistanyň watandaşlarynyň problemleri nädip çözüljegini ýoluny görkezmeli bular. Şonu ýaly bir ýagdaý. Barmy sizin aýtjaňyz bu arada? Düşnükli ýaly soňky näme geçeli soňky soram bir nämere geldi täze Türkmenistanda sport nähil bolar diýe şo arada demetseňiz diýip. Adam ýalak bor, o dünýede sport nähile emedilýän bolar, şonu alak bor. Ýani döwletiň kontrolünde bolmaz. Adam häli bolmaly. Şol näme gelýär. Köp zatlaryna iýleşlerimizin soralaryndan hem düşünüp bolýardy. Hemme zada döwlet eýeçiligi diýär, döwlet burnuny sokýar, ýene bir zat ýalak görýär. Döwlet etmeliýän ýalak demek. O ine ýöne näme hökmünde soralan bolsa ol başgaça da. Sport işi aslında nähil bolmaly diýip soralsa o başga. Täze Türkmenistanda nähil bolmaly diýse ýa bu täze Türkmenistan döwleti bilen baglanyşykly bir näme sonra bolýar-da. Ulam ýalňyş pikirlenmäne alyp barýar. Sport döwletden garaşsyz bolmaly, döwletiň hiç ýerli täsiri bolmaly däl. Sport öz-özüne bir biznesdir. Şol bir wagtyň özünde öz-özüne dolu üçin edip bilýär. Hemme taraplaýyn. Ýani gyzyklydyr. Bizde şu devlet etmeli yankı yine şu komünizmin nämeleri çıkýardy. Yani şondan ayrılatylar gelen ok. Sonra çok çylýär ýaly. Post Sovet sindromu şo da aýny şu zatlar şo. Ýöne bir zatlar vardır. Mysal üçin men yankı nämeni haýsy döwletden bilemok. Aýdaly kim var? Sport nämesinde. Ronaldo var diýeli. Nämeler şolar. Haýsy döwletden döwlet näme edipdir ona hiç habarym ýok, bilemok. Yani özüm nerede yankı reklamada oynapıyor. Ya da futbollarda yankı nämeleri, bayrakları alýar herkili, yani federasiýadan. O zatlar döwlet bilen bagly bir zat däldir, döwlet kadağan eden okun yerlerde hiç zady, ol eýýän yankı toplumy başarmaly bilen baglanşykly bir zat. Portugalyalı o İspanya'da oynatıyor.
Ya o her katı ulu nemeler var. Hatta yine Orslon içinde de bir sanık sportsmen var. Yanlışmasam 100 milyon dolarlık kontraktı olacaklar. E, Amerika'da bir kulüp bile. O kulübün devletle hiç ilgilenmesi yok. O kulüp başka, devlet başkadır da. Devletin içinde yani şu kulübün nemesi devletin adına yazılıyor. Yedeğisi. Yani soğuyan şu kulübün üyeleri soğuya o kulları. Devlet soğuyan o. Yani devlet soğuyan yalı kulüpü. Mesela devlet halktır onu neyse paraytılır. Yeme aydın ne futbolu atladım, ne Türkmenim var, ne Kurvan Berdiyev diye, ne Rubi'nin treneri. Suat bilmedim ne elektiğini. O ödüm ortaydın en bir numaralı treneri. O yani Türkmen, Türkmenistan'la yemçin yemeden ok. O mesele başka mesele. Emme neme karşı yine Türkmenistan'da o zatlar geçen yankı Türkiye'de bir tanışımı gittim. Futbol verdiler. Yenildi. Komandası oğlan 7-8 yaşında oğlu var. Oğlu ağladı da kalkacağım kış üstüye. O formasından getirip verdiler. Bana da o neme getirdiler diyor. Şarkı alıp bir zatlar. Şarkı değil de o sonra bir zatlar getirip verdiler. Atkı diye. Yine atkı diyelerine. Yine şeydir futbol veriliyor. Yankı bir saat bir yarım saat yalık vakit geçirdik. O televizyonun önünde de katık o vakit geçti. Böyle başka bir dünyaya alıp burada. Yani ne için Türkmen'de yok. Bir tane kulüp var mı Türkmen'de? Türkmenistan'ın içinde. Yok. Bu kadar evet. Bağırlığına belki bağırdıran da yani. Yok, o Ağır. bağırlığı değil. Bağır olsa sen bilmeli, ben bilmeli. Ne için ben Galatasaray'ı bilyen de hani oyuncularını bilyen Yankı Nemes'in ya da Fenerbahçe var, Beşiktaş var, Ken ben Türkiye'de. Yani ulularını sanayanda. Ne için Türkmenistan'da bir tane sanat bileniz o. Sonra bir tane kulüp olsa o kulüp değil o. Kim bilen yarışmalı o bir tane kulüp. Özüyle yarışmalı. Bu yasama olan öyle yasama değil mi? Yani verdi şolar forma satıp pul kazanıyor. Öz formalarını satıyorlar, pul Bir kazanıyorlar. biznesi katılıdır. Yo ulu biznes deme aydın Türkmenistan'da komanda da vardı, futbolistlerim var öyle yerveden değerli yine yankı Kurvan verdiği komandasından yani trainers komandasından 7-8 tane Türkmenistan'da yetişen nemeler vardır. O hem zaten ben yaşımdaki oğlundan ben Kurvan verdiği bilen bir hovullu çağrılımızın bile o keple saklap yetiştik de. Orta şkolunu diye değil bilekli şkolu. Ken Yok, ya bizde var o la bizim komşumuz yeni de bir toparlar var. Öyle yani Orsiye'den en yukarı nemesindeki yemeler şurada trenerler. Ya, Demede de biz nemesine sorumuzu devam geçeli edelim. sebebi Allah. sport diyeniz yine şu neme yadıma düşer. Süleyman yadıma düşer. Yine sport bilen meşgul olan. Ya Ha, yönetim onu aydıp bilirsin. Aydın onu hükmen hazır aydıp geçse ya. Değişti. öz uğrum yani korrupsiyon olan yerinde sport bilen meşgul olan yana adam eğer başarılı olsa şol adam öldürülüyor. Üstünlük kazansa öldürülüyor. Yok ediliyor şol adam. On yıllık sport olup bilir. Ya mümkün değil o zaten. O ne hili bir vahşi adam olsa da o sporta hormat bolmalıdır yani. Tarihine seyredip görün o kulların bar dövründe de sportsmenlere hormat koyupturlar. Rim'de, Gresya'da, kadın Greklerde. Kul yani sportsmen olsa şu kulu hormat koyuptur yani. Böyle kulu yerleri değil de aristokrat. Yani bizde yok aynı sportsmen Süleyman arkasında drone yekeci sportsmen ya da şu böyle gördünüz mü? 10 yıllık sporta 10 yıllık sporta hiç gitmeli de eğer özüne hormat koyan adam olsa sport bilen meşgul olan ya senin yanında yankı karşıdaşı yine tapağı yok sen bilen bir maşgalan içinde sport maşgalasının içinde bir adama şey dilse hakkını vermediler. Öldürmek böyle de dursun. Yine şu birinci olsa da şuna bir her kili yollarla yani korrupsiyon neticesi o gayndaş parazlık, sira parazlık hem mesela korrupsiyon içine girendir. Korrupsiyon diyendir olur hem mesela
Şo zat bar bolsa şol sportdan ýöne uzaklaşaýmasaň başga özüni sıylayan adam o ýeri barmy ýa? Ha, bağışlar men internetim gitti geldi diyen. O doğru aydın ýa sportuň nemesi şon ýaly ösmeýänliginiň hem o bir sebäbi şol. Ýöne Türkmenistanyň içinde de şo Ronaldo futbolistler çıkıp biler. Çıktı. Ben ayda oturda neme o Türkmen oğlanları ne ben yaşımdaki oğlanlar şolun hem de bilen bile çağalımızda yani top oynap gören adamlar. Ne Sovet Sovyeti'nin uzborunda oynan bala diyor nemelerden oynan nemeler ne Yakup Borosahat diye Kurvan Berdiyev diye yine de bir toparlar var. Neme geçelin sapara kan uzun sürmesin de sonra olsun. Ýa sonra ýöne gaýtalansa da bolor. Näme üçin aeroportdaky ýagdaý Türkiýe hökümeti hiç ýyly reaksiýa beren okdy. Aeroportdaky ýagdaýa. Ýa-ni aýdyşymyz ýaly iki taraplayın bir siýasy, bir siýasy bir zat iki taraplayın bähbidi bar onuň içinde. Soň ýa-ni aýdan var o Türkmen halkynyň ýa-ni halk diýilen bir nemäniň bolmanlygy üçin. Adamlar var, Türkmençe gürleýärler, gürleşýärler, habarlaşýarlar. Maşgalasy var bir böyle ýurdun içinde. Ýöne bir halk ýaly hereket eden ok. Şo sebäple bolýan zatlar. Kan uzun neme berben durmaly. Soň ýene bir soru var şol illeşimizden. Türkmen hökümetiniň indiki adymyny öňünden görüp bilýäňizmi diýip sorapdyr. Indik etjek nemesini. Görüp bilýäsmi? Ol öňünden o etjek. Tahmin edip bilýäňizmi diýär. Tahmin edip bilýäs ýöne 2-3 sanyk käwat 4-5 sanyk näme çykýardy. Men ama näme diýeň? Alternativler çykýar. Daşky faktorlara gatykän täsir edýär. Orsun içinde ve daşında orsun yankı bolýan ýagdaýlara gatykän täsir edýär. O mesela o biz bilýän zatymyzy bu taýda aýdyp durmaly. Käbir zatlarym Ýöne boljak zatlary mysal üçin olan etjek hereketinden haskän aýdaly öňündäki bir ýylyň içinde nämeler boljak, haýsy aýlarda hatda aýlaryň etjekini bilemek belki dogry gelendir. Gün içinde çaklan nämelerimiz çykýar. Yani çak eden vakalarımız ya da ýagdaýlarymız, şertlerimiz döreýär. Soň owa aýdym. Ýa-ni nämämize kritika edipdir biri. Ýerleşimiz elmydama bir kritika bilen gelýär. O kritika gowuzatdyr. Gowuzat o şonuň üçin ekrana alýas ine. Okaýyn ekonomika öý hojalygyny dolandyrylşy diýmek diýär, o nähil jemgyýetiň gatnaşygy diýär. Indi men bir zat aýdyn, jemgyýetiň gatnaşygy diýip bir zat ýokdur. Jemgyýetiň näme bilen gatnaşygy bar? Şo taýy diýilmeli. Jemgyýetiň gatnaşygy diýilen zat ýöne şu iki sözden ibaret bir zat ýok. Men onu isgaçaýdyp bereň, ekonomika sözüniň özü elbette perod eden ýagdaýynda, ýa-ni ekonomikany perod eden wagtyň öý hojalygyny dolandyrylşy ýaly many çykarýar. Öý hojalygyny dolandyrylşy. Ýöne şo öý hojalygyny nädip dolandyrýan? Ine şonu öwrenýär ekonomika. Nädip dolandyrýan şonu? Näme göre, içindäki ýaşaýjylara göre dolandyrýan. Ýa-ni şolaň gatnaşygyny we şolaň berjek kararlaryna göre dolandyrýan. Bu da yanlışmasam ekonomika değil, ekonomika giriş diýip kitaplar vardır. Şolaň birinci näme üçin ekonomika, näme üçin öwrenýär diýen soralara jogap berýände birinci, ilkinci 10-15 sahypasy hemen ekonomika giriş kitabyny 4-5 sany fark başka çeşmelerden okudum. Girişte şona aýtýar, diňe o kitap bilen çäklenmen o ekonomika girişi otarandan soň arkasyndan gatykän ekonomika değişti. Mysal üçin finans diýen zat soň çykdan ekonomika soň aýyrdy. O nereden gelýän aýdyp beren, o Türkmenistanda da ykdysadyýet diýip bir kitap bardyr bilýärmi? Şo taýda ýazýar, şondan aýdýar. Yok, o ýazyp biler, söz dogry, sözüň manysy dogry. O öý hojalygynyň dolandyrylşy diýen sözden gelip çykýar. Ýöne döwletiň ekonomikasy
Ya da Başka öy zaten. hocalygynyň ekonomikasyny alaly indi şol manynyň çykan ýerinden Aydın o düşündüren zady o däl men aýdyp bereýin sana o etimologiýasyna gurrun berýärler. Biz bu taýda etimologiýasyny gurrun edemiz o. Etimologiýasy däl. Ykdysadyýet şu wagt gaty ullakandyr döwletler we döwletleriň arasynda bolýandyr. Olar näme diýe global näme derejä çelli gitdi ykdysadyýet. Ykdysadyýet ýa-da o Cemiyeti öğrenýändir. Cemiyeti öwrenýär. Gatnaşygyny öwrenýär. Cemiyetiň arasyndaky gatnaşygy öwrenýär, ekonomika. Cemiyetin her türlü zat bilen yani cemiyeti prediktif bir söz var. Şu doğru ýa-ni aýdýany doğru ýöne. Ýöne kaydyldy. Başka näme öy hojalygynyň ýa-da hojalyk dolandyrylşy diýmek. Ýöne hojalyk dolandyrylşy diýmek seni o ýerde hojalygyň içinde adam sanyny sanamak ýa-da adam sanyny üýtkäp bilýär. Olaň berýän kararlaryny öwrenýär. Nädip dolandyrjak eger olaň berýän kararyny näme göre karar vereceğini bilmesen. Çörek yiyecek mi, tort yiyecek mi? Misal için. Matematika bilmen, hiç matematikanı bilmen, hiç zaten bilmen. Öyle şu dili bilmen hem sen Sadece olup bolýar. bilýän. Neme var? Näme O vardır? aydın ekonomi var, bir hem economics var. İkisi başka bir zat bularyň. Iqtisadiyet bilen iqtisadiyet nemese başka bir zat. Tercüme edip bilmeyen. Ama Türkmençe tercümesi yok, Türkçede de yok. Hiç dilde de yok. Yemine ne bu Türkmençede şeyle ne şu iktisadiyeti adı näme dip goýup insoň sen gadan gidendir ýa-ni. Yani ben tanısınlar ki oğuzun nemetler ki kalan o şu kaynan okmak saadetin büyüğü şu taşık var yandır ne hileklemeden de insonu sen karnın doyurmalısın şu kadından geçiyendir mutfaktan geçiyor diye. Yok o düşünmek için ben bir çeşme aydayım yankı Adam Smith bir näme vardır çok öğrenen adam şu zatları o şonun näme moral Theory of Sentence näme bir kitabı var. O nämeden öň yazan kitabı. Eseri diýeň kitabam diýme, o eseri vardır. Eser Wealth of Nation yani milletlerin baýlygyny öňki yazany. Ondan öňki yazan eseri vardır. Ine şo ýerde jigmejik düşündürýär bu zatlar. Şonu okan sebäpi uzun bir näme, o nämesinde. Yo bu şu wagt bir kommentariýa geldi. Men şonu okaýyn eger şol ildeşi yazan olsa onun käbir bilgileri ýa-da sözleri ýalňyş bilýän bolmagy mümkin. Cemiyetiň gatnaşygyny öwrenýän ylma filosofiýa diýilýär diýip. Yok. Başlan men sesini ýaparym berdi. Yok. Filosofiya o zat däl. Filosofiya diýmek bilime aşyk bolmak diýmek onuň manysy. Başka ýa-ni soru, dogry soru sorap bilmek diýip aýdyp bileriz filosofiýa. Näme üçin nädip diýilen sorular soraýan, nämerakda. Umuman ýa-ni jemgyýetiň gatnaşygy sözü men dogry görem oksa jemgyýetiň näme bilen gatnaşygy? Öz bilenme. Ýa-ni jemgyýetiň kararlary bar. Bir misal üçin men kompýuter alaýym ýa-da telefon alaýym onuň ýerine. Deyip şonu ýaly nemeleri bolýardy şonu näme dip bilmek şo zatlar bilen gyzyklanyp bilmek son şol näme almak üçin hem gazançlar hem bolmaly. O dowam edýäs. Ýene bir soru var. Bilmedim ýa-ni illeşler biz köp zady nemeden yüzleyi bilýäs bu zatlaryň köpüsi ýa-ni üýtgäp giden zatlar ykdysadyýetin Näme başla öý hojalyk dolandyrmak diýilen ýalyk bir nemesi hemme ýerde aýdylmaly däl ol. O manysy mene bilemem o köp adam berdi on ýazatlaryny bilen o zatlar öňse beren ok. Sonra näme gerekler indi berdi o nämesine arkasyna giýjek bolsaň näme diýilýär? Öý hojalygyň dolandyrylşy diýsen, onda ekonomika öý hojalygyň dolandyrylşy bolýar. Öý hojalygyň dolandyrylşy näme öwrenýär? Perewod etdiň. Ýa-da perewod eden zadyň näme öwrenýär diýip soraw goýdy. Aydın. Şoň üçin sözlere girmeli biz sorawlara geçelim. Söz sorama, sözleri biz bilemiz ok. Ruhsat bersen men näme deýin? Öý hojalyk üçin
öz başına öz nemesi vardır. Yani iqtisadiyeti seyredişi vardır, täsir edişi vardır. O iş adamının o özüne göre nemesi vardır. O ulu iş adamınki başkaçadır. O has ulu iş adamdan nemesi o iqtisadi düşünceden gatnaşygan bütköşüktür. O döwlet bolanlar büyünden ütköşüktür. Ha bir giden bir korporasiya bolsa onu bu siz haytyny tutup aýdýaňyz. Hemmesem o hocalyk bolýar mysal üçin. Yo men şoň neme aýdýanda ol dar nemede galmaly Beýip däl. aýdyp bolany o bunu ýa berýän soraňyz o nemere. Yo, Nämesi iqtisadiýet doğru. diýmek o karar alınýar, şo karar näde bolýar, näme göre alýar we haýsy karar aljak. Ýene şol tapagy ýok ol. Öýüň içi bolsun, bir döwlet bolsun ýa bir korporasiýa bolsun. Yok Dünya ne var. yani Türkmenistan'ın konsolosluğunun yani Kızıl Butkosu var ya Zalatoy Butkosu. Onun sadece onun hocalığı başkası işliyor. Olarda da. Haydinden tuttuğun sonra alaraktır bu. Soňam iqtisadiýety ýanky pul bilen garşdyrýarlar ekene, ýanky maliýe bilen. Maliýe bilen iqtisadiýet ikisi düýbünden başga bir zatlar ýyleşler. Pul işe nemesine giren ok. O taýda. Yani pul bilen gyzyklanmaýar iqtisadiýet. Pulu nädip gazanýar diýip o gyzyklanyp biler, ýöne pulun nämesi diýip bilen näme gyzyklanmaz. O garyp adam boljak bolsaň ekonomist bolun. Maliýeciler gatbaý bolýar ýöne sapara şona bilen. Ýene bir soru var. Türkmenistan üýtgän wagty diýe Türkmenistana gelen Orsun KGB-lary o basyp cezalandyryp bilersizmi diýip sorapdyr. Ýanky düşnükli soru şol ýazatlar. Ýöne keýrak, ýöne bu birazrak o neme var? Cinayetine göre o Bir ýurdun içerki işler bilen gyzyklanýan ýene KGB-sam içerki iş bolýar aslında. Şo daşyna çykan wagty daşynda bir iş geçirýän bolsa, olam tutulsa, onun cezasy gat agyrdyr we dünýäniň ählilerinde de şonu ýaldyr. Şonuň üçin ine Türkiýede Türkmenistanyň ine mehemesi iş alyp baryp bilýän däldir. Alyp barýan bolsa da kiçijek ölçeklerde göze görünmeýär, özlerem gorkup gizlenip edýär bu zatlary. Onlar tutulan ýagdaýynda göne olan cezasy gatal. Cezasy gat agyr bolýar. Nemesi. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ýöne ýene bir soru çykýardy. Biziň mehemede işläp ýörenleriň hemmesi 1 ýyl Orsetde okap gelen. Olam Orsun agentleri bolýar. Olar hem ýurda barsaň tutulýar da. O tarap var ýanky. Aslında bir Yok, kimine tapagy yok. Yine mekanizm, devlet mekanizmi kurulan son kaziyet olur şu yerde. Şol eden işleri hemmesi olur, şu hazır fikir etýärler, bular suud edip bilmez işleri diye de. Yani aydalmandan 1000 yılın Orta Asya'da kim yaşaptır, ne yaşaptır, şu zatları suud edip bolýar. Näme içipdirler, şoňaça suud edip bolýar. Son şu gün olan yani 30 yıl eden işini 30 yıllık tarihte edilen işi suud edip bolýar. Vatansat, ondan son kaziyet suud eder eden işini yankı Türkmenistan'a çok devlete ve halka bu ikisi bir sözden kapalıyor. Feyda verip mi ziyan verip mi de işlerin etkisi. Ziyan veren olsa son ziyanına göre kanun esasında cezalandırır. Ýanky illeşimiz ýazypdyr sport nemesi bar. Sport mektepleri hususy bolmaly monsoň diýe. Ýani ýanky aýdan zadymyz hiç düşnükli bolmandyr ýaly. Sport aýdyň men bir zady gururum bereýin. Häzir mektep sözü var. Mektep sözü bilen sport sözü ikisi bir ara gelip bilen ok. Mektep sözü yazılan yer diýmek. Yazmagy öwrenen yeriniz diýmek. Bir arapça söz de bu. Kitap sözü vardır. Kitap sözünden gelýär şu mektep sözü. Yazılan yer diýmek. Birinciden bu demesi yanlış. Sözün manysy bilen yanlış gelýär. Ikinciden
Sport mektebi, ýa-ni Orslan'ın sport şkol nemesinden gelýärdi. Ol belli bir derecede bolup biler ýöne döwletinki bolmalymy diýilen bir neme bardy. Döwlet näme üçin sport mektebi açsyn? Ya aşsa da diňe ministrligiň çağalar sport bilen meşgul Hawa. bolmaly. Ya mekteben däl internatdyr. Yok, Sport şun ýaly internat. bir nemesi var. Sapara, ine yerli hökümetler de görýärsiz, men Türkiýede soň beýleki Ýewropaň nemelerinden gyzyklanyp okanyny görýän. Sport işleri bilen yerli hökümetler gyzyklanýar, olam halkyň, ýa-ni yerli halkyň talaby bilen gyzyklanýar. Atçalar eğer islemeseler yapıp bilýärler 1 ýyl 2 ýyldan soň. Gerek dälekene çykda jisken diýip karar alyp bilýärler. Ol talaba göre bolýan zat ol. Men düşünüp bilem o komünizmde mi ýaşaýas entegem? Diyeme, Sonralar. kemine bu komünizmden gelýän ben Spartiýanyň internady uturan adam. 8 ýyl şu taýda okudum. Sovet nemesi onu şeylerek neme diýär, başgaça gurma ýagdaýlary ýok, düzgün şonalak bolan. Şu adam şo dowam edýär. Diýmek, ýa-ni sorag berýän bolsa, diýmek şo düzgün şu adam dowam edýär. Biziň o adyny bir näçe ýerde güýtgetdiler-de. Olimpiysk rezerwi diýdiler, ýene bir zat diýdiler. Şu Türkmenistany sport nemeleri yetiştirýän nemetde. Biri wady, şu at bilemok näçe şu adam 60-njy ýyl açyldy. 1960-njy ýyl şu birinji nemetinden başlap men o taýda okudum da. Sovet nemesi bir ýöne döwlet tarapyndan bolmaly diýilen zat ýok. Döwlet bir zat edýän bolsa, gowy edýän däldir. Şoňa dogry düşünüň. Döwlet etmeli bolsa, döwletiň eden zady gowy däldir. Bunu Sovet nemesi görkezip durdy. Nämesi tutup görkezip biljek zadyňyz barmy? Hususy sektor etmeliler. Türkiýede klublar vardır. Galatasaray diýip. O ya Fenerbahçe diýe. 150 näçe ýaşyndadyr öýdýän. Sapara yine sport, sağlık dip düşündürýärlerden. Komünistler. Şondan gelýär bu düşünceler. Sağlık değil, sport biznestir. Sport biznestir. Öden siýasatdyr. Hem siyaset, hem katı güçlü siyaset vardır. Şu taylardan gelýär bize. Yani kän neme uzağa gidip durmaly değil. Bize sport baradaki fikrimizin yanlışlığını düşünmemiz yeterli. Şonun ýaly neme soň yankı iyileşmiş sorapdyr. Yani şol gidip bilmeyen müňlerçe adam, yani Türkiye'den çıkıp bilmeyenler olur diye indi. Türkiye'de kalmalı mı diye, yani kalmalı olyalar mı diye gidip bilmeyen. Yok yankı ne mani aslında aydan da bilmedim. Düşünýän ýalaklar edip düşündiren olmagy mümkin. Bu adamların problemasyna çözülmenin yollarını görkezilmelidir. Problemalarını çözmeli. Onun arkasında devlet olmalı. Türkmenistan'da da devlet yok. Indi şu devleti kurmak için hareket etmeli, yani oturmalı değil de karşılık görkezmeli, görüşmeli, yani hareket sözüm yanlış, görüşmeli. Görüşmelidir. Görüş her türlü olyandır. Vakti yerine göre ütkeyendir. Yani Türkmenistan'a gidecek olsam görüşmeli. Yol. Demek kemine ol görüşmeliýeniň bilen bunu beýle düşünmediler. Türkmenistan şu wagt adatdan nasar ýagdaý, uruş ýagdaýynda diýip düşünmeli. Türkmenistan sizin elinizden alınan şonu iyidine almak nimetinde, mecburiyetinde. O başkaça size baranızda da un yok. O karşı oturan adam yok ama baranızda.
çağlaňyz garaşandyr ýöne iş güç güzeran o datlar garaşan o. O ýurdy şuloň elinden alýan çağıňyz düzülecek hiç şart yok. Siz şutaýdan o ýygyňda gidip bilersiňiz. Bir ýol bilen ýol demediler. Ýöne baraň soň näme? Siz täzeden şu döwleti täzeden gurmaga mejbursuňyz. Siz uruş halyndasyňyz. Şoňa düşünün. Bu zatlaryň hiç biri öz-özünden bolma ýagdaý ýokdur. Mümkin näler size ettirmediler. Biz ne Ukraina adatlygy üçin urşýar. Siz näme üçin urşaňyz? Sizin adatlygyňyz ýurduňyz eliňizden alynýar. Urşasyň belenok. Töwüşetsiň de belenok. O size taýindat gerek. Yok. Ne onu öňünden aýdýar. Muht Semine zaten. bergisi var mı size ya Aydın bergisi var mı ya başka birinin bergisi var mı size? Sizin yurdunuz elinizden alınan şunu çennem çoğu düşünmedik bolsoňuz. Onu bizim boşuna kayakalat görmemiz netice vermez. Ha, iki yol bolup bilýär Sapar bunun indi. Düşünülmese aydaly. Düşündürilenden soň düşünülmese yıkılýar bu. Küle örilýär. O külüň yerine de gurup bolýar bu täze Türkmenistany. Kyn däl. Külden dikelip bolýar. Sapar öňaýdan sözler bardy. Ýa-da salalım. Ya da düşünüp ente kül bolmanka da düzelip bolýar. Iki görnüş bar. Ýöne kül bolandan soň häzirki nemeler galmaýar-da. Häzirki umydygarlar boljak däl. Näme aýdyn, ýine bu zatlar näme üçin öyle? Yankı bir maslahat verme hakkım var mı yok mu bilemok ýöne tarihi okan. Yani insanlık tarihini okan. Näme nähli bolýar? Esirde yankı Sowetler'de muht yaşap öğrenipdir. Şoň üçin 70 ýyl sürdü muht yaşalan üçin. Aslında multam däl ýöne adamlara mult ýaýyldy. Ýöne onu essedip tölediler emme zady. Ýöne bermän töletseň tölemeýän ýaly bolýar-da. Birine aýlyk beren wagtyň 5 manat aýlyk berip soňra 2 manadyny nalog diýip alsaň ol berdim diýär. Ýöne 3 manat aýlyk berseň beýnekde 2 ýyl nalog alan oklandy. Hemme zat şu mult öğrendiler. Azatlyğa mult bolmaly diýär. Hemme zat mult bolmaly diýär. Ýok, mult bir zat ýok. Mult diýmek ol diýmek gapdaňdaky işläp şoň çykdaýjylaryny garşylaýar, senen multuna azatlyğa çykjak bolýar. Ol biriniň hakyny ýene özüňize musulman diýäňiz. Hakyny barada näme ýazýar? Öwrenip görmäň şu zatlary. Hakyny ýemejek bolsaň birine ýük bolmaly däl, maýyp dälsen ýene däl çağalara elbetde kömek etmeli. Her bir adamam kömek eder. Ýöne ýaşyň 20-ni geçenden soň bir adama ýük olmajak bolmaly, ýük olmaly däl. Onun üçin hem mult diýen zat ýok dünýäde. Pikir edin, mult diýen zat hiç ýerde ýokdur. Dünýäň islendik ýerini barlap görüň, taryhy barlap görüň. Mult hiç zat bolýan däldir. Ve şunu hiç kim üýtgedip bilmeýär. Kommunistin gelsin, kapitalistin gelsin, beýlekisi gelsin, ol arkadağın gelsin, kim gelse gelsin, haýsy döwlet bolsa bolsun, gazy, nefti, nämesi bolsa bolsun. Hiç kaçan mut bir zat döredip bilmeýär hiç kim. Mut yok zat mut bolýandyr. Hyýallar mut bolýandyr. Yalan dünýäler mut, ertekler mut bolýandyr. Ýöne oňaly mut bir zat ýok. Mut Türkmenistanda gazyň nertiň hemme zadyň mut. Näme üçin Türkmenistanda ýaşaman daşynda pul төлep ýaşaýan onda? Öýüňe mut Türkmenistanda. Mut olsa yok zatdyr şu. Yok diýmek. Bu kynam däl-de bu adam dünýäň hemme ýerinde indi insanlygyň ýaşy näçe milyon ýyla ýetýär-de şuwa. Düşündi, mut zat ýok diýip. Alma ýen olsaň hem şu almanyň hem ağacyna seretmeli. Tölewi şol. Alma ýen olsaň şoň ağacyna seretmeseň ýip bilmeýän. Tölewi şu ağacyna seretmek. Mut diýse pul göz öňüne gelýär adamlaň. Pul diýmek men. Mut zat ýok. Her bir zadyň kost diýilýän geçede. Ýani bir çykdaýjysy bahasy var. Bahasy vardır. İslendik zadyň bahasy var.
Bu mut olmalı, o näli olmalı. Nereden o düşünceni esir verdi size? Esir veren olsa hazır esirden soracak olsan esir diyen bir kuruluş yok. Şoňalyk bir ýanky subyekt yok dünyada. Şoň üçin yok, mut olan üçin. Esirin iqtisadiýatyny okap görüň. 5 manada galam öldürýärler, 1 manada satýarlar. Yo Aydın. aydın. Yankı neme var ya iqtisadiyetin o hocalığı dolandırmak diýäniniň sebäbi şol esirin nemesinden gelýär. Sebäbi esirde firma yok, korporasiýa yok, bir iş eden yok da. Diňe o hojalykdan başga hiçbir zada hakyň yok. Şonuň üçin iqtisadiyet o hojalyk diýip düşünýärler. Aydın. Esirde Bolup biler ýöne dünýäniň hiç ýerinde mut satýarlar. O da sen bir sistema urjak, bir zatlar içinde mut olmalı. Onun içinde de in nemesi kımbat zat mut bolmaly. Adatlyň mut bolmaly diýip düşünýärdi. Bunu değeri yok bolmaly. Bunu hata bilmeden oklarlar. Senin adatlyňyz beleş bolmaly. iň gymmatly zat azatlykdyr. Bu da iň gymmatly. Dünyada adamlar şonuň üçin ölýär, şonuň üçin göreşýärler. Bu da size mut bolmaly. Bu da gen. Sonra okayan täze Türkmenistanda telekeçilere nähili ýeňillikler bolarka diýäse oğlum ýankı. O ýeňillikler diýende de ýene de mene ýa döwlet bir zat etmeli diýilen ýalyk näme gelýände. Bu nämäni goýalyň şunu ýaly diýip owa düşünelim kan diýemem pikirimçe. O telekeçilerin bolmagy üçin täze Türkmenistanyň şertleri nähili bolmaly diýilen soru olmaly bu taýda. Birinciden adalet olmalı. İkinciden hem halkara derecede awraýyň olmalı ve hukuklaryň gorap bilýän olmalı. Yine şondan soň telekeçiler ösüp güýçlenip bilýär. Yani ýeňillikler yani biri şu üstte bir güýçlü bir zat var. O belki iki ayaklı, iki ellidir, belki dört ellidir, bilmedim yani nähili hyýal edilýän bolsa şol ýeňillik töredip berýär, şol gurup berýär, onuň adyna o döwlet diýip aýtsagan bolýar ýa-da Gurban uly bolup bilýär käbir halatlarda düşüner ýalda bu gaty erwet näme. Ýöne gowy soralar, soralmagy gowy biz şol häzir bir ýyldaşymyz filosofiýa barada näme ýazypdyr da, şoňa da gelers, ona hem ekrana berelim. Nemesi var yine telekeçiler var da şol olmalı, adalet olmalı, yani hukuk nemeli, Kanunun üstünlüğü. Kanunun üstünlüğü olmalı, sonra halkara derecede awraýyny gorap bilmeli. Senin telekeçiň daşary ýurda çıkan wagty adam yerine goýulmaýan bolsa yok diýen ýalda häzir Türkmenistanyň watandaşlary daşary ýurtda yok da 2 ýyldan bäri 1 milyondan gowrak adam diňe Türkiýede ejir çekýär, urşýarlar günde gece gündeýiz şo taýda galyp ýatýarlar ýöne habar kanallarına çıkmaýar. Şon ýaly bolýar. Telekeçilerimiz de bedil şonuň ýaly ýagdaýda. Olar hem öz derejesinde süýrenişip ýörler. 1 milyon 2 milyon dollary biz baý diýip ýörenler bar eken olar. Haýran galdyk bu telekeçiniň o pullar bilen özüni baý hasap etmesem gaty gülkünç. O aýmyrat olardan has baý. Yo milyoner boldum diýip toý edýän ekenler. Milyoner toý diýip toý bar. Eğer bar bolsa jogabyňyz nemedim bolmasa soňky näme geçip bilersiz. Geçiver. Ne var? Bir men soralardan görýän zadym döwlet näme şonu düşünýän adam ýok. Eýnen satda. Ve onu bizem düşündürüp bilemiz yok. Onu bir ýagdaýda düşündürmek gerek mi diýen, ýanky döwlet näme kömek eder? Indi şonu ine vatandaş ýazan olsa, şoň ýanyna 2-3 adam bilip, ine sen döwlet ine telekeçilere kömek etdiýsen ve bu işi mut etdiýsen, edip bilermi? Yani bir iş edilýän olsa, işin hemme işin çıktıcısı vardır. İstendiği işin çıktıcısı var. Indi döwlet diýip
Polya devlet deyip bir kurama deydiniz. Kurama ne edip kurama oldu, ne devlet? 100 adam işleye diyelim şu yerde. Ve şu 100 adama da siz talep ediyorsunuz. Bize yine şu zatları edipler deyip. Onların bolya diye. Pulunu nereden alsın? Sonra o şov. Etmek için seri işte gerek. Enerji gerek. O enerjiyi nereden almalı o adamlar? 100 sanık sizin devlet deyip şu an düşünce. Guramaçılığını kim etmeli yani? O taylar. Hava. Yine şu işler etmeli. O yerden turup yankı yere gelip proyektleri, yeneler işi kendi. Vaktini sarfı, vaktini yani vaktini şoları ne edip siz mut zat olsa ne edip şoların vaktini için ediyorsunuz. Bir zat karşılığında vermeli de o adamlara. Bu adama. Yine devlet o adam değildir. Ben misal için edip etken. Olay deyip bilersiniz gaz satya onun gazı halkınkıdır, hazinankıdır. Gaz yine sizinki ya da bizimki ya da onku diyen düşünce yok. Gaz nesle de geçen bir zattır. Olan hakkıdır ya da hakkı der misin? Ya da dine çağağınızı fikir ediniz yok mu? Çağağınız var, altınız var, ondan sonra torunlar, sonra fidyede. Nesil diyelim. Neslin hakkı yok mu mesela gazda? Ondan gelen girdecini, gazdan alan girdeci halkınkıdır yani. Şu yerde yaşayan toplumun diyelim. Köp bolsa saklanılıyor sonki nesiller için. Hava. O yerden alınan girdeci demek halk töleye şu zatlan pulun demek devlete. Son yerine getiriyendir. Mut men bilemok men şu an neme kellemeyle ertir oturayın irden akşama çeşi orson mut filmlerini bir analiz etsem mesela. Şolar verdim ki şu mut devlet yani edilen iş mut olmalı değil. Neme nirden yanmaydık bereyin. Apara yine soru men sizden hem soracak vatandaşlar. Nereden geliyor haysam olsa bir edilen iş devlet etsin, Avrupa Birliği etsin ya da bilemok Türkmen başı etsin, kim olsa etse etsin. Çıktaycısız bir iş edilip bilinir mi? Bir adım edip biliyor mu? Hiç bile çıktaycısız bir adım. Vaktın hem çıkan ok, enerjiyen hem çıkan ok, hiç adım çıkan ok bir adım edip biliyor mu? Yine soru bu. Çıktaycısız. Bu düşünce nereden geliyor? Ben bilemem onu. Neme aydıp beren kemin neme aydın. Ne tabiat demesini ya yaşayan adamlar bunu biliyor. Hem bezat devletin eline. O hususi nemede hiç sat yok da. 65. yıldan tığır saklamanı qadağan ettiler. Dene Furşov gelip. Kapılarda yani tığırı koyunu var nemeler hem. Şoloro çenini alırlar elinden. Onun kalkozda yaşayandan 32 soğutuk yerler vardı. Şunu 16 ay geçirdiler. Hususi neme bolmalılar. Şunu yok etmeli. Onun hem zaten devlet üçün etmeli diyen neme geçtiler de. Onun üçün edilen bolonok. Ne bu şu adam devam ediyor da. Ne yazfam yani son kulorum oteller kuruyorlar, aeroportlar kuruyorlar, köyler kuruyorlar. Olimpiysk nemeler kuruyorlar. Hiç kim soran yok da. Ne şu halkın nemesine hadinan hatabına kuruyorlar da. Karar veriyor kuruyor. Sorayan adam yok. Sorak bilen kurumu da yok. O derin hep bilenim yok. Onun bunu halk böyle oturuyor. Ne oturuyor, böyle oturuyor. Yani hem de devlet yedi oturuyor. Yani mutuna vuran olamaz. Halkın azatlığını alarsın, yerini alarsın, malını öndüren önümün elinden alarsın. O sırtına deföm taşına kovorsun. Ne şonu elinizde şu an. O mut demek değil, o mut demek senin hem mezadın elinde hiç sat eden yok, hem mezadın beril ya. Yine mut demek. Yani elinde hiç sat yok, mülkün yok, cayın yok, azatlığın yok. Onda mut değil, tülepsin sen. Pulunu tülepsin. Ya da pul değil mi? Yine pul diyetse. Yani bakarsın tülepsin ne olsa da. Katığın mı bakarsın? Demi aydın arada bir demi yani bir türkü dinledik. O kemine iyi ver, seni ver mi diyen. Ne aylık var da brutto o niyette yani salgıttan yung aylık var onun salgıttan son o elin alayan aylığını biliyen zaten o niyetse salgıt töleğini bilen o heriden o da Yadından hem çıkıp gidiyor. Yadından hem çıkıp gidiyor da. Yani çok yani halkın eline ilk fülak verip
O soňam edilýäni elini basyp alan ýala edip alsaň, o halkyň sonuna düşünýär şu biz döwleti salgydymyz bilen takliyat edip. Şu edilen ok Türkmenistanda o zatla düýünden Padahon dip bol türün özü kesip deme diye ol. Aýlykly ýaşap ýörenem ýok da. Onun bulun nemesi özünki yani prezident bolun ýurdun eýeti bolýar da. Sizin salgydyňyz şoňky onu isle yani Suriýede köl olur. O isle yani uçmayan aeroport, samolyot uçmayan aeroport kurur. Ne bir şu atlardan ayrılmalı, çıkmalı bir düşüncemizi bitmeli. Bu hükümet deyip düşünülen dağdım şol. Hem de şu Floryalı hükümetin başı olacak bolýarlar. Ne taşınla ne prezident olacak bolup kırılışıp görünür. Kene. Serdardan beter emmes bular. Serdar gaýtan şonu zordan etdiler. Türkmenistan'ın eýesi bolýan. O hem zadan kenki o kakan maliyalak neme bolýar. O hem kim höwet edýär şonu. Ideologiyada şuna benzeş olsa o yerdeki yankı sarf edici de muhter diyer olan böyle muhter. Howu. Yani yerin menki önünün menki medalın menki mesela mut yol vurup verecek ya da köprü vurup verecek. Sen büyüdün. Güzel. Neticede şu da şu at yayla bol. Deredim. Biz nemelere geçelim sonra olur gatkan ýaly bolun. Yani yankı nemene bir okap geçecek ildeşimiz gatkan pikir aýtdy da. O ýaly bolmaly, bu ýaly bolmaly diýip. Ýene şu ekrandaky ýene jemgyýetiň gatnaşygyny öwrenýän ilyma filosofiýa diýilýär. Birinciden filosofiya hiç zady öwrenmeýär. Öwrenýän bir zat ilm däl ýa. Filosofiya bir zady öwrenip o barlygy işini geçirýän bir ilm däl. Ýa-ni filosofiya soraýa we şu soraýanlar öz pikirlerini aýdýar. Ýa-ni näme diýilýär ona? Düşünür diýilýär de ona. Aýdym, türkçede düşünür diýilýär. Yani intellektual adamların sorayan soruları ve düşündüren fikirleri ya da düşünceleri şu iş bilen gızıklanyanlara filosof değil ya şu işe de filosofiya değil ya da yani bilmegi söyleyen adamlar bilmek isteyen misal için bir zat bilmek için sorayansındır. O ne edip bu ne edip deyip şonuň ýaly bir soraýa ýöne bu adamdan adama gatkan üýtgeýändir. Ol neme ýalyk däl. Ýöne jemgyýeti gatnaşygyny öwrenýän ilmam ýok. Jemgyýeti öwrenýän ilm bar ýöne. Jemgyýetiň gatnaşygy bir hilek neme gelýär. Men sosiologiýa okudum da şu jemgyýetiň gatnaşygyny. Bu ýalňyş. O jemgyýet näme? Ýelinde tutup bilýän jemgyýet. Ýok, jemgyýetiň o tutup bilmesinem geçtim sapara jemgyýetiň gatnaşygy näme bilen gatnaşygy. Spesifik bir zada getirilýän bir sözleme ýalyp başlaýar da sözlemiň başlanşy. Ýa-ni jemgyýetiň şo taýda bir nemesi bolmaly. Näme diýär? Habary bolmaly. Eýesi bar jemgyýet diýip habary bar. Soň işligi bar, işligi hem gatnaşygy da. Habary ýok bu taýda bu zadyň. Indi şu ildeşimiz yani pikirini aýtmaly, hökmän suratda aýtmaly ýöne bilmän pikir aýdyp bolmaýanlygyny bilmeli. Filosofiya jemgyýetiň gatnaşygyny öwrenýän bilim däl. Filosofiýanyň soraýan sorawlarynyň çakyçyny ýok, hemme adam soraýar. Ýene ildeşler sizden daha iş söz soraman o 5 ýaşyndaky çagalara öwredilmeli sözler bu sözler hemmesi. O sözlerin manasına yankı nirden öğrenip bilersiniz bilemem. Kitap okan kitaplarda yazıyor, ensiklopediyalar okan o näme diýilýär şoňa. YouTube'dan ya da ýene bir biz öğretsem ýalňyş bolup biler de öğretmek yankı pedagog nämämiz ýok. Mende ýok pedagog nämesi. Edip bilmer, o işi başaryp bilmer ýöne söz öwrenmek ensiklopediya bilen kitap okan.
Başka o Slavar bilen söz öğrenip olan Slavar dili bilenden son ulanmak için kanatçı bir instrumenttir. O yerden söz ya da dili öğrenilen o yerden. Bir kitaplar, bir ensiklopediyalar öğretkendir. Ya bunun Son indi filosofiya var, men bir yanılmışmasam Windows to the Brain deyip bir kitap. Son yalara yazarı kimde yazarını yazma düşünüyorum. Çok kitapta mukadiyen bir soru koyuyordu orta. Bir arasa meydanda hiç kimin yok yerinde bir ağaç yıkılsa şunun sesi çıkar mı diyen soru var. Ne bu kitapları insanlar okanda bu yazar her neme deyip fikir ettiğinde bunu yazan adam bir neme yazıyor deyip yani bir Samskrat biri dedim ve okumadım kitabı düşünmedim. Yani son okamda katı çunur bir manı var şu yerde. Ne filosofun koyuyan soru var. Yani olam o kitaba değişti sonra başka yerde işe yaranan oldu. Esasen beyin ve beynin ne anladığını yazılır. Kitap ne işte kim ya da ben kim deyip sonra biliyorsun ya. Bu soru beyin soracağım ya da özüm sorayım mı diye yalık. Ne var ya orta. Aydın ne sorular konstruktif soru vermeni öğrenin yani filosofiyan o nämediğini bizden öğrenip bilmeli diyen neme yok. O bizim aytmamızda mı yanlış? O aytmamızda cevap vermemizde mi yanlış? O siz onu kitap okan ensiklopediyalar vardır. İngolsu yani dilinizi ve bir o kanza terminoloji esasen şu kılın 20. asırda terminolojisiz yaşap bilmeyen ya da adam yalık yaşap bilmeyen çok neme diye düşünmeyen, havar gören düşünmeyen ya da bir kitap okuyan düşünmeyen. Şunun için İngol yani ensiklopediyalardır. Ne şoları köprek hislendik nämeni okan. Ol yine bir sanat ensiklopediya tutup sonra okap tuturdum boldu diyen zat yok. Ol milyonda biridir bir ensiklopediya. Hemme zatın ensiklopediyası okan. O näme diýerler? Elektron ensiklopediya, Wikipedia diýerler. Wikipedia hiç Wikipedia ensiklopediya değildir iyileşler. Değil o elimde ama hakikaten bol değil. Yo, o yere Open source ne O mesela. açık çeşmeli değil yani ona. Ya. o Govzat yere istendik zatın yazıp bilýän. Govzat yönü ensiklopediya bilen garıştırmalı değil. Ensiklopediyanın arkasında Alım ya yatandır. Oxford yatandır ya Cambridge yatandır. Yo. Şunun yal demeler olmalı. Kemine kişilerin her bir nämenin çeşmesi, kişiler, yıllar hem mezat berilýär. Ensiklopediyada yöne Wikipedia'da kimin yazanı belli değil. Bir çeşme var kazalar yazın Yo. onu çok Yo açık neme değil Açık yani. neme. Açık. Onun için onu bilim deyip Wikipedia'nın bilim Ya ya da tahkik ilim deyip bir zat diýen kabul etmeliler. kabul edermen yanlışlar. Çeşme diýen kabul edilmeliler. Özünüz için öğrenip yani bir yerde ondan Ne? referans Kendine. getirmelidir. Kemine üniversitede yankı researchlerinde yine de belki görkezendir Wikipedia'nın çeşme deyip. Ben size görkezdim de. Nol bal verdiler. Aydın. Sol nememe hiç bal vermediler. Aydın bize ömünden ayttılar Wikipedia'dan çeşme vermen deyip. Ya Musur, yankı Musurlar içi dolu hem mezatlar. Doğru yanlış hem Ya mezatlar. onun yal bolany okşal metodologiya diýip bir zat bardy. Metodologiýanyň içinde näme edilýänini näme bolýar. Ýöne jemgyýeti öwrenýän ilyma sosiologiya diýilýär ildeşler, ýa sosial sözünden gelýär. Sosial sözünden. Awa soň ýanky ildeşimiz edilýär ýazypdyr filosofiya diýmek, akyl diýmek diýip soň aşagyndan ýazýar. Ýine yanlış yok olam yanlış da. Birinci cemiyete katnaşan öğrenýän ilma filosofiya diýär, innan bolsa filosofiya akyl diýmek diýär. Olam yanlış. Akyl däl, bilmegi söýmek diýmek. Men filosofiýany gyzyklanýan özmem şondan bilýän manysyny. Diýip aýdaýyn bilmedim ýa, köp bilýän diýip garşy çykyp bilersiňiz, olam haklysyz. Son devam etmekçe Rusya sanksiyalar yüzünden diye kendi işlerini Orta Asya'nın üstülen ediyor diye Orta Asya sanksiya koyup bilerler mi deyip soraptır. Ya koyup diyorlar ýa. Orta Asya'nın sanksiyası, misal için Türkmenistan sanksiya olanda näl bolýar? Türkmenistan içindäki yankı iPhone vardır, iPhone.
filialları çıkar. Türkmenistan'ın içindeki Coca-Cola'nın filialları çıkar. Ondan sonra Ikea vardır Türkmenistan'ın içinde. Şolun nämeleri çıkartıp Ikea Türkmenistan'da önlümendir ya da. Münglerçe adama iş veriyor. Son näme var Türkmenistan'da Starbucks var. Olam yanlışmasam 7000 näçe adam işçi sanı. Yine şolar çıkar Türkmenistan'dan. Sonra Türkmenistan öz gazını şu an Türkmen gaz önümçülük mü näme? Yine şolar Avrupa bazarında özleri gönü satýarlar. Son özleri satıp bilmezler gönü ya da arzan satmalılar. Ve Türkmenistan'da misal için yankı pahtany täzelden ya pahtany işlemek için ýypak etmek için Avrupa firmaları işleýär. Olaram ýalnys 500 miňden köp adam işletýär Türkmenistanda. Yine olar çıkar. Yine sanksiya düşse. Şoň üçin düşmejek bolmaly men pikirimçe Türkmenistan. Ne aydın ne edil şu jaga yerini alırlar aydın ne şey gidip Türkmenistan'ın emesinin o zatlan yoktuğunu bilen ok diyorlar. Ne soruyor da doğru gelip başlar eder tabii. O derece Türkmenistan yok tankyan içinde. Tankeden beri ve tankyan içinden. yollar yapıp internetten yapıp nämen sanksiyası. Girip bilen ok çıkıp bilen ok banktan pul uğradıp bilen ok daşına da içine nämen sanksiyası. $50 güllük diýerler aylık $50 uğratjaň diýen nämen sanksiyası. Aylığını alıp bilen oktan. İşlen aylığını. Önümçülük yok. Nämen sanksiyası. Türkmenistan nämen çiwini öndürüp yankı daşary ýurda satýar. Ya da nämen bir zapçasyny öndürýär. Näme öndürüp daşary ýurda satýar da sanksiya düşsün. Gazımız ama özümüz çıkaramız o var. Fransanın, Ruslan, yine firmaları şu yerden çıkarıyor. Gazprom'a satıyor. Satıyor mu, veriyor mu bilmem o. Olam neyem için Avrupa satıyormuşsun. Türkmenin öz satıp bilen ok Avrupa. Neyem için? Avrupa'da Fransızca burlayarlar. Türkmenistan Türkmence burlayar. Problem aş olur. Yani komünizmin nemelerine, işaretlerini veren sorular var. Alayın ve bir kaydan zatlarımız aslında da. Yok, söz sorulayan olsa... Yok söz değil. Bu tayda neme soral yani alay yalanda. Ya konstruktif sorular olmasa kemine cevap verip demedi oturman demedi. Neme diye yani. Yanlış mı kan yani. Bilim pullu olmalı mı, kitap pullu olmalı mı deyip soraptır izinlerin pulu yoklar näme etmeli ya da. Indi bir bu soru yani komünizm nemesinde yaşayan bir adam sorap bilecek soru var. Şunu yal bir zat vardır. Dünya iki ayırlıya deyip gözümüze getirin. Ha sade olmak için. Bir tarafta komünizm rejiminde neme var? Dolandırış var. Beylek tarafında da erkin bazar. Hem kim öz uky boyunca yaşaya. Indi komünizmde hem kim garip tutulmalı. Senin yani sapara ait da sığırman bolmalı değil ya da. Yani kapıyın ağzında danılğı sığırın olmalı değil ya. Sığır fermada olmalı. Fermada devletin kı olmalı. Senin şu tayı var bir işlemeli. Yani aylıkça adamlar elmide ama garip bolyandırlar. Ve komünizmde de şu sistemi vardı. Dine aylık var. Başka yani taşından koşmaça kazanç var mı yok mu bilemem. Bolmollel. Bolmal değil yani. Bolmollel kanun oyuncu. Cenayete o çekiliyor. Yani bay olacak olmalı değil. Kelleğini işletecek olmalı değil. Hüner edinmeli değil. Şonun yal nemeler var. Son beylek tarafta da erkin bazar deyip aydılandı. Erkin bazarda zat satıp zat alınyan yalak pikir etmen. Özünü bazara nahil tayarlayan. Näme zat okacak, özünü nahil yetiştirecek, haysu hüner sayılacak emme zatlara. Özün karar verip dowamlı üýtgedip bilýän. Bir hünäri halamasan başka hünäre geçip bilýän. Ine Türkmenler Türkiýe'ye gelip işe girýärler, 3 ay 4 ay işleýär, halamasa çıkıp başka bir ýere gidýär. Onu öwrendiler haberde. Yani Türkmenistan'da şol ýok, işimi yitirmeýin diýip 30 ýyllap, 20 ýyllap şol bir ýerde yani iterinci bolup işläp ömrüni zaýalap giden adamlaryň sany saja ýok, bilýärsiz biz hemmemizin habarymız var bu zatlardan. Yani erkin diýilende neme bilmeli. Son ýene bir zat var ine. Bilim pullu olmaly diýär. Günwatar ýurtlarynda welfare state diýip bir düşünje var. Welfare diye. Bu esasen aydın
saparağı da bilerler. Keynes'in bir nemesi vardır teoriyası. Dövlet käbir halatlarda nemetmeli. Näme diýle simülasyon etmeli, simülir O- etmeli käbir nemäni. Multiplikator bolmaly. O multiplikatorlar döredip neme edip simülasyon etmeli O kazançlar. döwlet harjamalaryny O- aktivize etmeli. Son sosyal devlet nemesi gelýär bunun ýanynda. Yani bana sorasanız o komünizmdemi o adamlar pulsuz ya da häzirki dünýäniň ýine ösen ýurtlarynyň rejimi vardır, sisteması. Onda mı neme diýseniz elbette neme dese ösen ýurtlarda hem kapitalizmin işleyen, yani kapitalizm diýende men önümçilik diýip edil ters tarapyndan düşünýän. Önümçiliğin ösen yerinde hem mazadın bahası hem arzan bolýar hem dürlü bolýar. Dürlülük köp bolýar. Sen saylap alıp bilýän. Her türlü hakyň bolýar. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Şonuň üçin biziň eldeşlerimiz pikir edýär, o hususy bolmaly diýse pullu bolmaly bolýar-da. Kelle şon ýaly soň benim pulum ýok diýär. Yani döwletiň hem bütkeýänini, o sen hem hususy bir zat gurup işledip biljeňini bilen okda. Mysal üçin hususy sport okuwyny gursan, sport bilen ya bir ugrundan yetişdirýän okuw gursan, bu biznes gaty ullakan pullar vardır o taýda. Sport demesinden aýdaýyn. Diňe sportda da adam o hususy guraram, içiniň hemme zadyny alaram, üçinçiligem eder, neme eder. O näme meňzeýär? Yani fitness salonlar vardır. Şoňa meňzeşräk diýip hasap edibermeli. Jönýälken uzyny düşündürmän. Aýdyplar. Yani welfare state. Welfare yani türkmençesi, welfare'in türkmençesi yok yani Türkçede refah diýip aýdýarlar. Refah döwleti diýip aýdýarlar Türkçede. Gyzyklanyp bilersiňiz eger. Rusçasyny bilemok. Bu atlar hemmejesiniň çözümü vardır. Öten döwletleň ilim bilim sistemasyna da siz analiz edip bilersiňiz. Ýöne muhtaçlyk ýokdugyny düşünüň, ýöne şuň berilýän bolsa ertir alýandyr. Men Şwedleň emesini size gurrun bereýin. Ýine çağa yatırım yapılyandır. O sonu yetiştirýär. Son o yani kärli hünerli özüm ýokary kärli hünerli spesialite yetiştirýär. Şoň talytlaryny ýygyny alýar-da. O yani hökümetiň bilim bermesen biznesdir. Tüccar nemesi vardır. Sen köýün üçin, gowurun üçin ya da yani nevsaglyň üçin däldir. Ya da saňa bir ýaşlyk etjek bolup demedýändir. Talyt töleýjileri ýetişdirýändir. İlk berer, soňra alar. O hemme zadyň hadaby bardyr. Ýöne size beleş gerek. Bizim problemamız şol. Ýöne beleş, yani Hudaý ýolsuny. Yok, olar ýalak dünýäniň hiç bir ýerinde de ýok. Bolmasy mümkinim derler. Burada adyň hasabyna ýaşamada hemme bir şey. Köp halkyň düşünjesi ýetýär. Şoňa neme diýerler? Şwediýada yani salyk tölemän işläýin diýen adamyň sany 0,01% kännerdir. Salyk berýändir. Hemme zadyny. O gara işlemäler yani stol yani merdiwan alty etmäle de mümkinçilikleri vardır, onu edýänlerdir. Ýöne daşyndan gelenler vardır. Türkmen ýalak, Arap ýalak, Kürt ýalak. Olaň içinde çykýar. Şu düşünjäň nemesiniň ýokdugy sebäbi olar bilýär, muhtaç ýok. Ýa, ine gowy soru, ýyleşimiz bugün gaharly ýaly ýöne gowy sorular soraýar.
Yolları kim oňarmaly? Ya biz bu zatlary gatykän düşündürdük de. 2 ýyldan bäri düşündürýäs. Ýöreýte programa düzüp düşündürýäs özüm. Mektepleri kim urmaly, iş yeri kim döretmeli, çağalary kim okutmaly, bu zatlary kim etmeli, döwlet etmese diýe. Aslında bu düşündüren wagty bu ildeşimiz entek düşünmez, içinde ýaşap görmese. Yani bu bahanası bilen köp kişi düşünürüp bolýar-da. Yolları döwlet kurýar-da Türkmenistanda. Yolumuz barmy? O Türkmenistanda mektep kurýar. Mektep diýip bilýäňizmi şo taýy? O çağalaryňyzy o döwletiň aýlyk berýän molimler okudýar. Okudýar diýip bilýäňizmi? Türkmenistan'da bağış olan mesela. Öz gözüm bilen gördüm. Vatan havarlarında her gün hem görüyen. Yo, vatan havarlarında günde bir mektep açılýar. Hayran galarsın, men sağlamadym ýöne çak etsen bir Kişi başına bir mektep. o kişi başına bir mektep düşýär şu an Türkmenistanda. O netijesinde şu mektebin netijelerini seyredin. Hava şu an bir mektepte bir okuwçy okudýarmyşlar. Neme var? 30 tane muallim var. Bir okuwçy 30 tane muallim düşýär, bir mektep düşýär. Şu taýlardan gelýär elbette de. Ýöne neser etmeli. Döwletiň edýän ýerleriniň hemmesine neser etmeli. Soň hususynyň edýän ýerine neser etmeli. Hususy elmi dama öňdedir. Döwlet hiç haçanam ýol gurmak üçin, ýene bir zat üçin döredilen bir zat däl. Öňden bäri. Başından bäri. Bizde döwlet sözüne devlet. özlem ýalňyş. O institutun maksadı var. İşte onu yerine getirmeli. Ýöne o ýoly kim gurýar diýip sorasaňyz, ýoly yerli hökümeti gurdurýarlar. Adamlar bir neme saýlaýar, bir organizasiýa bolýarlar. Yerli hökümet dolandyrşyk sistemasy ýerine geçýär. Ondan soň ýol gurýar. Neme şäherleriň arasyndaky ýollar kim gurýar diýip sorasaňyz, ýa-ni yerli öz ýoluny öz gurýan bolsa, o şäherleriň arasyndaky ýola hazina vardır. Hazina salgyt tölenýändir. Hazina salgyt töleýän, hazinada şu ýoluň gurulmagyny isleýän. Näme üçin? Ýol bolsa aragatnaşyk gowy bolýar, çalt bolýar. Soňam howpsuz bolýar. Şo zatlar hemmesini göz öňünde tutýar. Soň şo ýolda näçe köp gatnaşyk bolsa, şonça köp ýene hazina aýlanyp pul gelýär. Döwlet etmeýär bunu, hazinadan çykýar. Hazinadan näde çykýar? Kemine ne bunun düşündürüşü gaty nemedir, anfatdır, ne maşin, ne Şweýetde maşin aljaga iň düşük kredit berýändir. Onu jaý aljaga. Näme üçin? Ne maşin sürýäniň tany näçe kän bolsa, o maşiniň nalog bardyr, ýola berilen nalog bardyr. Ne şol naloglar üýüşüp yol edaratı vardır. Bu da devlet değildir, public diyenlerdir. Bizde Türkmenistan'da ne bizim milletlerin düşünüp bilmeyen zaten o public diyen düşünce yok da. Yani halka açık neme devlet değil. O ne yol edaratı vardır. Devlet bu kurallarını belirleyendir. Kanunlarını, o düzgünlerini belirleyendir. Ýöne ýoly şol edaret alýar. O da bir topar hususy edareler bilen nemesi bardyr. Bir ýoluny gurýandyr, bir asfaltyny çykarýandyr. Onuň hemme jeriň hususy. Ýöne maşinler ýöredikçe, tany kän boldukça şo taýda ýem şo pul aýlanyp durdy. Gelerim şondan. Ýol nemeleri şeýle işleýär. Yok. Başta ilkülek nollan başlayandı. O tek maşinam yok. Sana talgıt berýänem yok. Sen elim boşda. Onun üçin de döwlet kredit alýandyr, kredit göwerilýändir. Olaram bir ýyllyk, 2 ýyllyk däldir, 10 ýyllyk, 30 ýyllyk, 25 ýyllyk, 50 ýyllyk nemeler bardyr. Şeýdip başlaýar bu zatlar hemmece. Hemme zady bir halmaly o döwlet halmaly.
Sizde häzirine siz şonu görüp bilýäniz. Sizin görüp bilýän nämeňiz? Yani görüp diýende bärde akıl bilen görülýär. Siz ine aýda oturýarsyňyz. Nalog töleýän, ýanky ýol guruluş nämesine buramasına nalogu töleýän, olaram ýolu gurýar diýen. Ýöne şonu men gözümde sen tölen nalogumy ýa-da men öz tölen nalogumy bilem, aga şoň üçin Safar men näme diýen? Ýol mut diýende Şwetsiyada. Nädip maňa anandyryp bilýäňiz nalogu tölenin, nalogumuzy tölenimizi. Ine problema şo ýerden çykdy. Misal üçin neme vardır? Yani Şwetsiýada sapara urunversin. Mektepler muhut ýalak görnýändir daşyndan seretsen. Ýa-o. Aslında Ýöne şu içine varıp bizine Türkmenler içine varıp seyretsegen biz için muttur. Pulunu alsalar hem bilemiz o var. Devlet alsa devlet aldı. Onun yani düşünce yok. Evet, Yine hemen aydık vereyim. Bolya aydın, sen aýtman soň aýdyn. Yeneme yankı hemen gelen. Bu soruların hem mesela komünizmde mut deyip edilen işlerdir. Eğer komünizmde yine hazır bu 100% çıkacak zattır. Eğer komünizmde komünistler cayımıza vurup veren olsa ve öylenen vakti şolar öylendiren olsa yani devlet öylendiren olsa şu gün Terzi Türkmenistan diyende onda biz nerede öyleneli? Devlet öylendirecek değil mi deyip yine şu sorular çıkacağı 100% bilgilerinde. Çok işler etmediği için şoları soran oklar öylenen de devlet nimet deyip hem işi özleri öylenip geldi adamlar. Ya da cay vuranda özüne cay vursan devlet nimet deyip yine yola seret yola gerek gezek gelende öy vurup bilye adam yine yolu vurup bilye nokta. Öyle adamlar vuruyor. Devlet kuranı var. Yola mı adamlar vuruyor? Devlet kuranı var. Devlet diyen institutun nemediğini öğreniyor. Deme aydın ne Şwetsiýada mektepler ne mut hakykatda mut ýalak bolan ýöne mut däl. Her çağa adresine günde göwerdiň tuğmasy bar da. Sen çağan bu mektebi taşlap başka mektebe geçti yani göçüp gidiyorlar ya da başka bir ýagdaý bilen demeden de pul çoň iyidi bilen bar ýa şo taýp. Personal nomerleri var da çağdan hem mekşine. O şo göwerilen terişle elimde ama şoň ýanyna özüm hatawy bardyr. Bunu döwlet men edýän niýe? Ýöne näme üçin edýär? Dat çağa ilkulak berýär, soň işlerini alýar. İnvestisiýa diýmek. Yine O yatırım yapýar. Bizde yok. Hemme del. Mut beleş diýilen zat ýok. Yok bizde mektebiň remontuny çağlardan pul alyp edýärler her ýyl. Mektebe bir zat almaly bolsa şolardan alýar. Ya kemine alsın etsin ýöne mektep milyon sanat yankı uçurum göýveren atış olan içinden iň bolmanda bir 100 sanagy Adam çıktın ya. adam çıksın. 100 sanat çıksın. O remontuna da alsın, beýleke de alsın, pul etsinler, mut etsinler tapady. Ýöne mektebin bir maksady bar. Mektebin maksady mut olmak ya da pullu olmak däl. Yankı adam yetiştirmek. Yetiştirip bilmek. Hiç ýanky aýdyşyň ýaly hiç bir zat mut däl ýöne döwletiň işleş nemesine göre käbir halatlarda mut ýalak görünüp bilýär da daşyndan seretsen. O da ýanky döwlet nemes däl, verkit diýilýär da, şu ýa skul verkit diýilýär ýa. Oku önümçilik diýär. Verkit diýmek önümçilik diýmek de. Bu siýasatçylar bilen işi ýokdur. Bir onu öz başına bir funksiýadyr. Yani önümçilik ýalyk. Her bir gelen siýasatçy öz nemesini ýaýratyp bilen oklar. O iş yani yol nemesem şurnala. O tokoy nemesem şurnala. Hersinin öz nemesi vardır. Yani siýasatçy o taýyk baryp o ben onu diýen, bunu diýen, eýle bolmaly, beýle bolmaly. Ya da komünistler karar vermedi. Yok bu zatlar. Gördüler ha komünistler ha näçe 100 ýyla da yetmediler ha. Näçe adam öldürdüler şu zatlar etmek üçin näçe milyonlap adam öldürdüler allar. Bir sanat yankı aktivne merkezinde
1,5 milyon euro adam öldürülen Stalin tarafından. Hmm. Yani näme diýilýär şu olan araç saçılığı işte represiya deyip geçiyor da represiya değil, o represiyanın içinde olan bir vaka bir sanat nämede, bir araç saçılığında. 1,5 milyon adam öldürüldü. Bu takip sanlar, takip demeyin. Bu bir neçe çeşmeler tarafından e, ortaya çıkarılan verilerin ortalaması. Hmm. Yani Yani şu kalhoz sistemini oturtmak için 10 milyonlap her yemede bölün. Yani Kazakistan'da 8,5 milyon adam 8,5 öldürdük milyon. yani o. Kolhoz Yani, sistemesini oturtmak için. yemeti on hasaba geçeni belge alınanı diyelim. Son neme yardıma düşüyor kolhoz başlıkları. Yani şu kolhoz başlığı olmak için şonça kanun üstünden oturuyandığını bilmeli de. Yani bu zatlara düşünmeli. O kanunlarını girdi ve onu bunu antat çıkarıyor mu bu nokta? Yani şu an sonra olur, sonradan çıkacak geldiğinden sonra olur oluyor da. Yo Düşünmel hamala veriyorlar. yok Niyet beyleki yurtlarda işlep şunun esasında ösüp durdu şu an bizim aydayan zaten biz öz fikrimiz aydamız ama dünyada işlenyen işlep duran ine şu daşı alıp koyversen yere düşüyor ya edil şonun yağlak bir takip bir zatlar bular. Hazır biz sadalaştırsak o daş komünistlere göre yere düşen ok. Hovada galiya ya da yukarı gidiyor. Şonun gurrun edip dursa hazır. Şon ýaly ýöne gowy, owa bize şunun ýaly nemeler gerek. Şol taýpadan, şol pikirden edýän adamlaryň soraglary gerek. Şonuň üçin çıkarýas, owa neme diýäs? düşünün bir vediyet biz onu demetecek olup yani akıl verecek olup nemedem de sonra cevap çok için nemediler de. Yok, ýa-ni biz gurrun berip, ýa-ni bilýän zatlaryň aýdylmaly da. Bilýänimiz paylaşýas iň bolmanda. öğrenenimizi paylaşacağız. Kızıklı bir tarafı ne iş aytýasda men öz pikirimi aýdamda men pikirim boýunça diýip ýa-da bir ruhsadan soraýan käwagt pikirimi aýtmak üçin sebebi men dogrusyny aýdaýyn pikirlerimden gorkýan ýalňyş bolmagandan ýa-da bir samsykça bir zat bolmagandan hem gorkýan pikirlenip bilýän birisinden ýöne ýankı bir yerlerde bir zat öğrenen olsam şu öğrenen zatlarıma aydıp berýän, tercüme edip berýän. Yazılan zat ve yazılan zat değil. Bir men öğrenemok onu. Men öğrenýän diýsem ol dünýäde, dünya men öğrenem ol. Dünýäde milyardlap adam öğrenýän şol zat, şol bir zat. Näçe ýankı institutlar, uruluşlar tarapyndan tasdiklanan bilgiler aýdan atan ýok olmaýan zat diýerler. Britanya näçe adam öldürdük diye. Onun bilen hiç nemetmedim. Ýöne Britaniýanyň gowy tarapy öz özlerine tankitleýärler. Şu wagtda çelli orslar biz şunça milyon adam öldürdük ya şunça milyon adam öldürüldü diýilen bir hiçbir neme aýdylýan däldir ýöne. Neme çeşmelerinde bar. Mesela iň meşhurlary White Man's Burden diýip bir neme bar da. Eser var. Ağa adamın nemesi burden olsa Türkmençe nähil bolup bilýär. Arkasında getiren yükü yankı bizim üstümüze oklan yükü diýilen ýalak manyda. Haydi ada. Şu zatları açık alıp orta nemedip bilýärler, aýdyp bilýärler. Edilen zatlaryň ýalňyşdygyny nähil ziýan berendiklerini hemme zady girip yankı akademik derecede taýarlanan zatlar bilen okap bilýäňiz. Maglumatlary bilen, statistikaları bilen. Yeme onun kemine biz Angliya gowy Deyip aydam yok. ya da ol gowy bu neme diýip aýtmedem yok. Yani o belki buna özüne yeterlik nemesi vardır. O bir de neme. O biz özümüzü seyretmeli. O biz ne şu ýagdaýa geldik. O nädik geldik. O bundan nädip çıkmaly. Sizin aladaňyz
şuna görüp bolam. Bir de Angilen Şu- elbet yerleren bolandır. Bolsun. Sapara yine bir zat aydayın. Eğer şu Orus değil de yani Türkmenistan'a şu Angliya ya da Britanya diyelim. Britanya basıp alan olsa bundan 100 yıl ve biz Britanya'nın kolonyası olan olsak onda şu günkü dönem beter gaytim bulu olardık. Britanya Orus'tan has güçlü, has akıllı. Biz onlara peygamber deyip gezerdik şu günkü gün. Hem İngilizce bilirdik. Derde Tamam. yarardı. Dünya dili Bilirdik. olacakken İngilizce bağırır. Derde yarardık ve hiç kim böyle ortaya çıkıp bilecek adam olmazdı. Sebebi O- olur işlen vakti ya da yol eden vakti Orus'tan has neme yol ediyor akıllı. Ya da neme edip Yite şu olur. derece. Etçe işini Güçlü. entek etmen ka Bizim 200% bizim garanti verip biliyor. bizim şu Orta Asya Türk milletler güce tapyaz. Britanya Orus'tan has güçlü. O nesle güçlü. Tarih boyunca da güçlüdür. Tarih hem güçlüdür. Yani şu gün bizim düşmanımız Orusiyet. Oruslan eden işleri. Eğer düşman başka biri olan olsa onda ona karşı da görüşemeli. Hükman görüşemeli. Tapağı yok ol. Orsu olur. Başkası olur. Kim bolanda da? Yani şu gün İmperializma güçsüz vaktin karşı çıkmalıdır elbette ama. Sonra bir söz var da Orus'u yamanlayağız diye. Şimdi şu zat var. Bir adam köçeğin ortasına sıçsa direm geliyor o köçeğe sıçtı diye bağışlan. Köçeğe sıçtı diye. Şimdi şu köçeğe sıçana hiç sat diyen oklar sıçtı diyene ölsen onu yamanlayan diye de. Yani yamanlamak değil, bolan zada aytmak, yamanlamak demek değil. Karalamak demek değildir. Yalnız şu olsa yine ekrana çıkarsın yankı çekeleşik diye yani. Özün bir orta atarsın bir teoriya ya da bir hakikaten bolup biler. Ona da karşı bir zat vardır. Yani ekran senki gel düşündür şolan şon yalı değildiğini. Suud et. Bizim şon yalıdığını suud edip verelim. Ne Orsiye Yine kayıt Ukrayna'da Galadamor bolmot dip tuğut edip görer. Şon bolmadık dip tuğut edeni bilen. 4 milyon adam öldürüp ha. Çok Dö- bolmot dip kabul edip bolyan. Pikredin Ukrayna'da 4 milyon, Kazakistan'da 8,5 milyon. Bizimkilere o zatı koyun yankı Göktepe söveşini yağıttan çıkaracak opluyorlar ha. Yattan çıkardılar mı? Ha. Onam Göktepe'li bir bilen ediyorlar. Ne mesela işleşenler hem katı yankı edil yerinden de. Yo, Orson hemen emesine Çeçenistan'a girende Çeçenistan'da yine şu Çeçenler ulanıp özüne bağlap biliyorsa şu gün Çeçenistan öz başlap yani öz ihtiyarlı devlet olardı. Öz alıp bilme şu devre gücü yeten nokta. Neçe Oruslar öz yankı eskerlerini yitirdi. Neçe teknikasını yitirdi. Brozunun gönü yankı olan nemesi var da neme değil ya. Ateş gücü diyelim. Şu nehil işleye bir binanın uğranı o. Şu bina haysi şehirde olsa şu şehri uğruyor. Hemmesini uğrup çıkıyor. Şonyalı hasat kitap şonyalı yürüyor onlardan. Harvard doktrinası şonyalı işleyen olursun. Vizyonizmle edili. Ama tapav yok o yerde. Yine Ukrayna'da da şu gün yara ulanyan yaraları belirlenen obyekti urup bilen o var. Kaptanlar uruyor. Şol toşnu şonu urma için bir vaktin özünde bir 300-500 sanağını şu tarafa uğra diye şu son yankı şemalı bilen var ya taş devre bilen bile tek izleye. Olan 100%. Grunna 60 bin dema raket atılan. Ama 60 bin. Bunu getirip gör. O yaşlılar yuvaş yuvaş cemle verelim. 2 saatten Şeyden. geçtik. Hem yeterli. Bu geçti bugünkü nememiz. Yani bir düşünce var şu düşüncenin yanlışlığına aydayın. Fikir ediyorlar şu imperialist bir o devlet ya da güç gelip şol östürüp gider mi kendi ipine? Deme gözleniyor da. Orsun gelen yer ösen ok. O doğru. Yani İngiliz'in gelen yere o östü değil yani alak bir manayı çıkmalı der yani. İkisinin arasında elbette tafavut var. Nehil tafavut var, ösmek boyunca tafavut değil. Senin fikirlenişine tesir edip gidiyorlar. Şu an biz
postsovet nemesindäki ýurtlaryň hemmejesen pikirlenip bilen oklar. Azatlygy ýok. Ýöne nemede Britaniýanyň baran ýerleriniň ösen ýerleri bardyr. Olam ýene-de yerli halky däldir. Mesela Amerika bilen Kanadany gözeňize getirin. Şo taýda Ýewropalylaryň özü göçüp barandyr. Ýa-da Täze Zelandiýany el alyn. Ýewropalylar göçüp barandyr. Avustraliýany gözeňize tutun. Ýene olar göçüp barandyr. Ýani ýene-de Ýewropalylaryň özü şol koloniýa edilen ýerlere göçüp baranlaryň. Gangkong alyp görünýär, Gangkong. Gangkong misal üçin. Neme ýöne ikisiniň arasynda tapawut bar. Ine bir söz bardyr. Käşke 2-nji dünýä uruşunda nemisler gazansa häzir Germaniýa ýalyk bolardyk diýen düşünje nereden gelýär? Şol ýaly bu ejiz halklaryň edýän pikirleri. Ýöne buňa syn bermek gerekmi? Gerek. Şu wagt orsun baran ýeriniň guuramadyk ýeri ýok da. Bir ösen ýerine görkezin sebäbi. Ösen ýer bolmak üçin özü ösen bolmaly. Uwanstany östürdiler neme keminene. Ya o Uwanstany östürdiler. Eýran ine dosty. Siriýa dosty. Dostlaryna seredip özüne hem näme diýär, sen maňa dostum aýt, men senin kimden aýdaýyn diýär şol. Venezuela var. Venezuela var, Kuba var, Hytaý var, dostlar ine. Näme? Demirgal Koreýa. O iň has dost ol. Boşuny berjek diýemsin, deme. Ukraina. Şol ýaly näme etmeli? Hatta o saklamalar taşıyorlar. Avrupa tarafta Demiral'ın Koreyalı soldatları atıyor. Ülkünç bir zat. Bu yaptılar ne şolara mendes o uruşdular ölýärler edil puş mätäýärler. Owa. Yok o nehili devlet olacağı o bir adamdan günnekerlemek gerek. Devlet şu yerdeki yaşayan toplumu Aydın ine biz düzedip biljek diýäs-de päskel berýärler. Düzeltmäň diýerler kommentarýalardan düşünýär. yok. Olan Zaten doğru düzeltmedi yani şu zat var. Terze bir zat terzelden öğrenmişler. El müdame o ağır. Yani o demek ne demek? Uygurlaşmak. Türkmenem sonku 100 yılın içinde çok Uygurlaşmak diyen sözden uzaklaştırılıptır. Hakiki bu. Terze zat isteyen o. Bolanı yalı gelsin. Təzə bir zada demək, uygurlaşmaq demək näme demək? Birinciden öğrenmek, özünü ütketmek son yanında gelýär. Yani bizde özünü ütketjek adam gata azdır. Pikirini ütkeden o özü bellidir. Bir sanat pikirini ütketjek adam yok. 7 ýaş o. Şol çağa wagtyna Ayaz baba gelip padarka berýärmiş. Şol ölýänçe ütketmek isleýän o hiç kim. Şoň üçin täze Türkmenistany gol erwetliginde däl bu. Onu misal üçün marketingde näle ulanýarlar? Aýdaly testler var da. Sana bir telefon berýän we mende bir telefon var. Men seň ýanyna gelen iki telefonyň hemme zadan bir meňzeş. Ýöne men sana şu telefon berjek, sen özüň telefonuňy maňa ber diýen entek açan ok kutunyň içinde. Sen şonu maňa bermeýän. Kaçan berýän, kaçan da üstüne birazcık pul bersen. Ýöne ikisini ýöne o senki diýip kabul edeniň üçin üýtgeçlik isleň bolýar. Yani bu taktika sizin için sözler vardır reklamcılıkta ulanıyorlar sol taktika. Ya da bir satıcı eğer marketing okuyan olsa üstüne bir zat deňäni atın edin siz için dikilen yağlı diyer. Ol sen menki deyip fikir edem eýem şo wagtda yankı. Bilinci altında şu düşünce olan için son şonu alýan da başkasına herjek olsa da yok şimdi ondan gowusu olsa da şonu alýan. Halk üçin onun käbirden şey başlaýarlar. O da Ya da neme var ine. Adamlar ikiye bölünýär diýär. Gowy adam erwet adam diýip ýazypdyrdy. Ol halal adam, haram adam. Yok, sapara indi. Bu zat 5 ýaşyna çelli olan çağlaryň ertek kitabynda ýazylýar. Yani hakykatda näme? Adamlar ikiye bölünýär. Akylly adam, akmak adam. Misal üçün näme üçin wagtynda aýtmandyrlar? O bilimli, akıllı milletler
bilimsiz, akılsız milletlerin üstünde güç ulanır deyip. Gowa adam erbet adam da gowa bolup bilersiň öňe ine sen sömürüp durlar ha. Yani Türkmenistanyň gazyny Şeýle. ýa gowa adam da ine kabul edeler. Olar hem erbet adam. Ýöne gidip dura pulun senin erbet olsa da şo ýere. Bu Yok, nähil o, bir düşünce. Gowa adam, erwet adam diýende şu soru çykýan. Näme göre gowa ýa-da kime göre gowa ýa-da kime göre erwet, näme göre erwet diýen soru. Yani akıllı adam ýa-da bilimli adam, bilimsiz adam diýende onu ölçek bolýar, görüp bolýar. Ha. Yani gowa adam, erwet adam näde test edecek bolýar. Hawa ine bardyň sen ine sygyry kesýäň, soýýaň, iýýäň de sygyr üçin sen erwet adam yani. Ha. Ya da sygyry soýup itine nämeni etini berýäň de. İt üçin gowa adam, sygyr üçin erwet adam. Nädip seniň soň gowa ýa-da erwet adam diýip baha berip bolýar. Ýalňyşsa da gowa adam, erwet adam diýen düşünje ýalňyş. Yani 5 ýaşyndaky çağlar belki şoňaça işläp biler ýöne ondan soň. Yo şolarym kabul Ha, etmeýär, evet. o gowlugyna seyretmeýär, on neme berýärmi? Maşin ýa-da bir oýunjak sowat berýärmi, berenokmy? Şoňa seyredi. Çağlarda da näme var da o bir Tom Jerry diýip näme var? Şu Tom Jerry'de pişigi hemme erwet pişik diýip hasaplanýar da. Çağlar. Pişik sebäbi sıçany iýjek bolýar da. Ýöne men sıçana erwet diýen sebäbi pişigin başyna gelmedik zat galan o sıçan ýüzünden urup durup ütüp basýar bir ýerde o näme kılıç bilen kılıç sokýar, kuyrugyny koparýar. Sıçan erwet o ýerde. Pişik erwet däl o. O diňe ılgaýar sağa sola. Ya. Onda hava şu taýda jemläli. O ya Türkmenistanyň düzeleni gerekmi gerek geldi. Şo soraga jogap bermeli bolýarys. O netijede. O üýtgetmeli däl diýip pikir edýän bolsaňyz onda hambalotlaryňda bu çonok. Galýaňyz eýle bolýar. Bolýar kemine. Bolýar O jemläli. sağ bolun. O ýyllar sizde de soraularyňyz üçin köp sağ bolun. O soragy berip durun. Neme käbirine ýalňyş soragy atýar, soragy ýalňyşy nemesi. Yo biz öğrenmek için var. Bu taýda öğrenmek için keyif alýanlygymyz üçin de. Hem bize mi öğrenýäs, ýa-ni jemgyýet näme derejede taýin. Näme bir näme aýdyp geçeýin. Ýanky kitap okujak bolun. Başta kynrakdyr, ýöne soň gaty gyzyklydyr kitaplaryň hemmesem. Üýtgeşik zatlar görersiňiz, üýtgeşik soralar, özüňize sorap başlarsyňyz, özüňiz jogap gözläp başlarsyňyz, bu tarapdan çok. Ondan soň her hili ýanky näme bardyr. Mysal üçin dünýä näme, durmuş näme, durmuşyň näme näçe adam bolsa haýsy üçin dirlidir, ýani şoňa alarak. Ondan soň näme bardyr? Adam, insan tapawutlydyr. Beýleki nämelerden, canlılardan diýeli. Ýöne biologiýanyň gözünden seredende hiç hili tapawut ýokdur. Yani adam bilen aýdaly bir towşanyň tapawutyny biologiýa görüp bilen ok. Yani bedeniň tapawuty bardyr. Ýa-da boyunyň, ýenesiniň tapawuty bardyr, ýöne başga tapawut ýokdur. Hatda mysal üçin gürleşip bilseň adam bolýarmy diýen sorak bar. Mümkinçe gürleşip bilmek adam insan olarak gürleşip bilseň. Ya hayvanlar hem gürleşiyor öz arasında, havarlaşıyor. Indi böyle onda çağa yetiştiriyez, biz insan deyip biliyez mi? Hayvanlar hem çağa yetiştiriyor. Yani biz çağımıza öğreteceğiz, mektebe öğreteceğiz. Yani hayvan hem çağısına öğreteceğiz. Biz öy kuruyoruz diyez. Kuşlar hem öy kuruyor. Yani adamı hayvandan tafavut ediyen zat näme? Ine şunu öğrenim. O belki akıl diyersiniz, yani akıl hayvanda yok mu? Doğru. Akıl yok olsa näme üçin köp eksperimentler hayvanda geçirilip görülýär, soňra adamyň edýän ýanky behavior diýilýär. Şoňa dogry gelýär we baha berip bilýärler. Kuşdaky eksperiment adamda işleýär. Näme üçin? Sıçanlarda esasen hem kendimedleyen Ya da yine o. Sıçandaky zat adamda işleýär. 100 yani 1000 sanyk eksperiment geçirilen olsa 1000 hem den gelýär. Şoň ýaly. Onda jemläýeli aýdyň
Türkmenoğlu ildeşimiz senin sorama. İndiki hep de neme delse uzayın. Yani geç oldu. 5 minutta cevap ver olacak soru der. Sonra onu sen kemine şu yerden yazıp alıp kal, yoksa da Yo ben o nemettim. indik safar Özlem tezeden yatladır. tutmasın. O özlem Yatmasın, yatladır. o yadına çıkıyor. Aha, Ee, öyle sağ olun. Sağ olun, sağlıkta Sağ olsun. olun. Sağ olun.